Bilim tarih şahslarımı. Nurnalar Zumanalar, Mealik Ajdar Pelwan. Aşgabat Magarif Neşriyatı 1999 yıl. Afterdan. Bilim Türkmenlemi asıllı işin başını tutanladı. Ağır gün başına düşenledi. Odalı Huday deyip keramatli evliya ziyarethanları tutunuyor. Musulman cemiyetine ulu hurmatı iyi bulan keramatli evliya ziyarethanların birim Mealik Pelwan'dır. Duşok oğutunun gün ortasına toprak nehriye çekip, Peygamber Hudaýyň duasy bilen Mealik Pelwan gonanma şopga atdy. Gelmedamada Bewliýanyň daşyny mereketi egziren ok. Halk arasynda bir keramatly gonanmaşy barady ölen köp rowayatlar aýdylyp berýär. Menem şu toprakda ýönüsem soň, Mealik Pelwan hakdaky rowayatlardan gurulmadan gulagym gany. Şol ýeşden rowayatlarym bolsa, gözümiň etdiğini bir ýere toplap, halka ýetirmek maksat edindim. Mealigiň dünýä ýynişi, onuň ýaşlygy, musulman dinini kabul edişi barada meni owasyň hormatly mollaky, Hommat Berdinagar ogluny Arap hatynlar kitap bar eken. Bir kitap oňa kakazyndan galypdyr. Mealigiň ýaşlygy we musulmançylygy kabul edişi baradaky maglumatlary şu kitapdan aldym. Mealik Pelwanyň Ajdar lakabını alyşy, öýlenişi, dünýäden gaýdyşy barada gürrüňleri halk arasynda ýaýran rowayatlardan ýygnap aýratyn bölümlere böldüm. Mealik Pelwanyň ogly Muhammed barada gürrüňi duşokda ýaşap ötenken rowayat gürrüňleri bilýän Baý Muhammed Nurberdi ogluny aldym. Mealik Pelwan barada entek toplanmaly gürrüňler, rowayatlar başga-da köp bolmagy mümkin. Elbetde olaram halka ýetirler. Ýöne häzirlikçe bildigimden beýan edeyim. Egerde kemtir gaýdan ýerlerim bolsa, bennesi bilen Hudaýyň öwgeserdin. Mealigiň ýaşlygy hem-de İslam dinini kabul edişi. Medine şäherinden günbatarda kerwen 8 günlük ýol bolan uzaklykda Nepis adly şäher bar eken. Bu şäheriň we raýatyň padşahyna Harf padşah diýerler. Harf padşah raýatyna bir tertip düzgün saklayan edenli, gaharjan adam bolupdy. İslam dini ýa berkrar bolup, teorik daşa ýarap başlanyna, ol köp ýerde öz taglimaty bilen uruşdy, dawa jenjerleri ýol açypdyr. Ýogam din üstüne gany kulýan wagtlara magul eken. Harf padşahdy. Öz raýatyna hadel, başga ýerlere hem musulmançylygyň ýaýramagyna garşy bolup, Muhammed Peýgamberiň ýaranlary bilen bir näçe gedek ýeli gylışly uruş edipdir. Bu uruşlaryň birini Harf padşah uly ýeňilişi edip bar bolup, iki uly helak bolupdyr. Şo edip göçdi, Muhammed Peýgamberiň goşunyny Ali Serdarsy gelipdir. Harf padşah ýeňilenden beter iki oglunyň ölmegine namyt edip, aradan ganyny alarman bolupdyr. Ol bar umydyny üçinji uly Mealige baglaýar. Körpe uluny aladan gan aralmak ýoluny tirilmeye başlaýar. Mealik oglanlygynyň Hudaýyň iradasy bilen ören daýy bolupdyr. Harf padşah deminiň geten ýerine uruş termininden bir zat bilýän adam bar bolsa, Mealige telbis edip sagypdyr. Başardygyndan onuň İslam dinini ýigrenç töretmek bolupdyr. Wagtal öz ogluny ýanyna sagyryp, aladan dowunlaryň ganyny sen alyp bermerdiň diýip, ýaşyga ýyp barýan Harf padşah gynharlap gaýtalapdyr. Mealik gün-günden ötüp 18 ýaşyna baranda daýy hem güýçli pelwan bolup ýetişýär. Harf padşahyň raýatyna Mealik bilen güýçli ýanyşmaga milteden tapylmandyr. Goňş padşahlyklarda da döwtalap bolan adam tapylmandyr. Harf padşahynyň herkerde başly Aliýini Söwüş meýdanyna bir näçe gelip gören eken. Ol Mealigiň boýuny, güýjüni, paýgasyny syýnap, ýaşamly kakar ölmäke arnap biler. Musulmanlaryň alyhynam näse tarif etselerem, onuň öňünde durup bilmez diýen karar berýär. Serdar Harf padşahynyň huduryna baryp, Mealigiň hemme tarapdan ýetjek derejede ýetenini boşlap, aralmak purdudynyň gelenini aýdýar. Ýaşyga ýetip barýan Harf padşah, aladan aramy bir günüň alsam diýip, içini gepledip görüşine, bu habary eşitip tarhy ýerinden turýardy, garry Serdar. Sen häzir nökerleriň bilen türgenleşip geç. Men barjagym bilmesinler. Görünmän kynlyjak diýär. Serdar ruhy sorap, desine çykyp gidýär. Soňky wagtda Harf padşahyň gulagyna
Ol padşah da musulmançylygy kabul edipdir. Bu padşah da uruşdy islamy kabul edipdir diýen habarlar ýetip durardy. Herkerden getiren habary har padşah şuňa diýer. Inna ýeskerler tulunajyk goýan gylaşandylar diýip, ol hiç kimi bildirmän garry Serdar bilen mägly finlemäge durýar. Mehnet atly pelwan ýigit dikirgi duran ýoýun agaçlar gürdi bilen bir ronuna bilen ýolup taşlaýar. Şowat ol kise boýun agaçdan atyny bökdürip bilmän duran eskerin ýanyna atlanýar. Böküp atyny nişýärdi. Götünjekläp duran atyň çekliniň aşagynyň ikelini geçirýärdi. Üstündäki adam bilen agazyň arasy oklap goýberýär. Har paşa bu akanyny goşwat bolup minnetdarlyk bilen garry Serdara nazaryna elýär. Serdar aýdan sözüniň aňyr ýaly tasdik bolany degeni. Paşa sözüniň nazary Serdar gop berilen ýaly diýer. Har paşa Serdara "Mälik häzir men ýanyma barsyn" diýip köşe tarap ýüreberýär. Güýjüni beýas gelip bilmän şahar tarapa zahil ýerine bilen joglan rüýan mäligi garry Serdarda ordan saklaýar. "Mälik, sen häzir kakaň huzuruna barmalyň" diýsene, ol kakagynyň kabulhanagyna at goýýar. Har paşa tagyna gelip gelmänke edip bilen salam berip kapydan ýerýär. Paşa mäligin salamyny alyp ýanyna ýer bolup oturdy. Mälik kakagyň ýüzüne seredip bir möhüm gürrüň bardygyny anlady. Bir habarly edip foramy biedepli kalaplap. Kakagyň öýe dillenýän çagaraşy. Har paşa suwat ýerine çykarman oturup içinden. Men häzir muňa nire gitdim, gitmejek many ýok. Güýç kuwat tarapdan Hudaýyma joş beripdir. Ýöne arman başy ýaş bolýar. Nämesemke? Garaşmaga da pulyja ýok. Bütün daş töwre musulmançylygy kabul edip barýar diýip oýlanýardy. Mäli edip, "Oglum, bar arzum seni pelwan serkelip ýetişdirmekçidim. Ol arzumy diýetdim. Henem kendi ýetişdim. Indi musulmanlaryň alysyndan ölen agylan ganyny almagy wagt ýetdi. Dünýäde ýekarzum. Alynyň kellesini şu ýördi. Aýagymyň aşagyny görmek diýenden mälik tar ýerden turup, aşyr uraýyn diýdi. Paşa mälik ýerine oturdup, "Ogul diňle. Muhammed diýip bolan bir zadysy bar. Men pelwanlaryň beýeşdini bir gürrüde aljagyny bilýän bolun, senen tek ýaş görýän idi. Şol aly diýäniň nirde ýaşy? Şunu urassoň men taýýar diýip, güýjün nire harp etjegini bilmän duran mälik agylaryň arnalmagy taýýardygyny kakadyna aýdy. Har paşa kelledine ýene ol pikir gelýär. Atyny ýaragyny berip eskerlerden bir näseden garry Serdarly ýanyna goşdum. Şondan maksasy iş edici bolmady diýip tapşyrdym. Garry Serdara mäligi mençe gowurýan rahmetin. Oň eline ulullar diýip pikirini jemläp elini sarpýar. Başyçykda häzir bolup duran ökör başyp çaýa girýär. Har paşa Serdar ýerdinden madyna. "Paşam näme hyzmat" diýip gapyda Serdaryň öýü häzir bolýar. Har paşa garry Serdar ýüzlenip, "Sen ömrüň boýu ak ýürekden hyzmat etdiň. Janyň ortaýyny ýerleňem az bolan näler? Onu bilýän. Bu gerek bolsaňa ömrümiň akbaryny söýýär ýumuş tapşyrsak" diýdi. Garry Serdar, "Aýdyň paşahym. Ýumuşuňy ömrüme diňem bolsa, men üçin uly bagtdyr" diýär. Har paşa bu gerek ýumuşy buýruk ähligine däller. Garry Serdar da anam bu hans oýarmak maksady bilen mulaýym buýurmagy makul bildi. Sebäbi mälik, her menen güýçli pelwanam bolsa, entek ýaşdy. Egerde bir gerek uruş togsup turaýsa, har paşa üçin ahir zaman gopsupdy. Şeýle bolansoň, ol duruşy bilen gulagy öwürlip dik duran mälik bilen Garry Serdar ýuwuşlan şeýler idi. Eger makul bilseňiz, alydan aralmak pursady gelip ýetdi gasap edýän. Şuňa gamyny iyi bersek, nähil bolar? Muny eşden mälik pelwan, munça maslahat nämedir? Meni şu gitmelen bola taýyn ahir diýip gylmaşlyk etdi. Har paşa, "Oglum, sen pelwanlygyň hemme belli. Ali bilen başa-baş uruşup ýeňjeňdi. Onu ýanyma diýir tutup getirjeňdi diýen. Ýöne uruşda hemme zady guzu gaýrat sürmýär. Onuň uruş şaýyn tutup barýanyň köpügi Muhammediň zadysy bilen uruşmakdan geçen gaýtam bütün goşunlar musulman bolýarlar. Men şondan gorkýan. Şoň üçin sen her bir etjek işini Serdar bilen maslahatlaş. Serdar sen halifaň. Maňa düýnüriň bagşydan adam. Biziň maşgulamy külli paşalyk üçin iň ähtibarly kişi. Şu sebäpli men bu agyr işiň ykbalyny oňa tapşyrýarym diýär. Garry Serdar bunamy ödejek duýna kasem edýär. Har paşa,
mäli ruhut berip, onu yol şaýyn üstürme taşyrýar. Soňra ol ferdarlyk ikisek galýar. Öz arky götürşükdi. Mälige harby uğurdan berilen tälimleriň ýerine düşendiňi ýaňylyp, entäk dünýä derejesinde harby tälim alyp ýetişmegini aýdýar. Soňra ol garry ferdaryň egine ýerine goýup, sen düşün. Onu aýrylmaga ýan bermek hyzy barym bolsa, gözüne gan almagy diýeniň zalymlygy ýok. Men şonuň üçin mälige sana tapşyrýan. Musulmanyň Muhammediniň habardar bolun. Başarsaň onu şoň bilen duşurma. Ýene gaýtalap edýän. Men ganlarym alydyr. Seni sonun aýrylmagy kömek etmeliň diýip, ýene de bir gerek janyndan syldyryp tapşyrýardy. Oturun ýerinden elini sarpýar. Dessine gapyda bir nöker ýadyr bolýar. Başşahyňa, häziriň özünde harynaşyda hemme hatapçylyk gelsinler diýär. Salim geçmäkäde olar kabulxanada baş eýip diýjekler. Hart padşa, olar bir lay gözlerini geçirip buyruk berýär. Ferdaryň ýol şaýyn tutun. Harynadan näme diýse beriň. Müň atlynyň hemme ýol harajady batyn taýyn burdun. Olar lepde diýip, köşükden çykyp gitdiler. Soňan 2 gün geçenden soň Nepis şäheriniň galasynyň uly dergöýünden mälik peýalwan bilen garry herdaryň kemsi ýaraglanan müň atlygy haryň kellerini getirmek üçin çykyp urýar. Hart padşa galan diýwaryň üstüne durup uly tamamyla olary uradyp köşküne dolanýar. Garry herdar goşun urandan soň hiç kime görünmän gitmek maksat edinip gizlinden ýol gözleýär. Ol goşuny 5 bölege bölüp, bir-birinden kän ara asman ýol utdurýar. Şeýlede ýol ura adamlara anyşsan agar bermän, atlaryny hem öz maýdalyna sürüp, otuny suwuny wagty-wagtyny berip, gaty ýadytman, Medine şäherine golylap barmagy taşyrýar. Şeýle ýagdaýda ýol ýörep gelenden soň, Medine şäherine bir mendil ýol garanyny bir buky ýerde goş ýazdyrmagy garry herdar mälik peýalwana maslahat berýär. Mälik peýalwan garry herdary sen meni bir giden atýara goşundan gizlet saklajak bolýarmy? Men ýeközüm gelip ganymy almagy taýyn mahketi. Kakamyň munşa goşunyny alyp gaýdybam gizlen ýatsam nişip gorgerdar. Gargerdar, mälik. Kakyň saňa ýurt basyp alýany ok. Alydan ganymy alyp berdi. 6-7 saat atlyny alyp özüm habar tutmagy diýen. Häzir aryn ýerde Aslay Medine'de barmaya da başka yere gidipmi? Bir şehrin töwrüne sopan soruklardan, şehre giyip çıkanlardan ufurluk gülen sonra vidali, anaklary. Näme şondan edibermeli bol. Şu wagt barina şäherde dökülsek, alam ýok boldy. Menen misi kaly düşer. Kakaňa müň adam kellerini eltip berene bilenim rady bolmaz. Soňundan iş biderip bilmedik adamlar bolursyýar. Mälik peýalwan pikirlenip görse dogudunum halipaň aýdýar güňüze eken. Mälik oňa sen haçan biljekdi? Terdar oňa bir gece bir ýerde ýatyp ýerşirden bilen men 5 adamy ýanyma alyp giderim. Şäheriň başyndan uş tapsama şu ýerden gaýdaryn. Bolmasa şähere girip ýerul ýagdaýda anaklap, ertir giýişdir gelerini sen habardar ederin diýär. Diýişýär. Ertir daňdan her gün dogmaka Serdar 5 atly bilen Medine şäherine tarap atlanýar. Bular gün guşluk golýança ýörep, bu otluk meýdanyny 2 tane oglanyň goýunmak birini görýärler. Garry herdar bu oglanyklary goýunmak ýagnyma diýen oglanlar salam berip hiç tapdan bir habar, hawa diýip geňirleşdir diýerler. Olaryň gapdalyny geçmezek olanlaryna garry herdaryň süňňe bir zat tutanyýary. "Siz kimiň ogly? Mallaňy kiminki?" diýip soraýar. Oglanyň ýekabirawy gypynsy jogap gaýtarýar. Bir alim ogly diýenden herdar sakka asyň başyny çekip "Ikiňe demmi?" diýär. Ýa-ni soň hawa, "Mena Hasan, benim Hüseyin, men jigim" diýip jogap berýär. Garry herdar daş töwrüne gözaýlasa, golay goltumda adam ýok. Ýa-ni nakynyň 2 tanyna her ýeňiz birini araň diýip, "Nigredesiň mälik peýalwany goýup gaýdan ýerimiz" diýip at goýýar. Gün orta bolan wagty. Garawullaryň adamlar 6 saat atlynyň ýüzüň salyp gelýänini görýärler. Bu habar mälik peýalwana baryp ýetenden, mälik görýändan herdar näme başga garlyk kabile at saptyryp gelir ýalyp çadyrdan çykdy. Bir tarymdan aly tudan bolup ýetip gelen garry herdar atdan düşüp, "Any getirin bäri oglanlar" diýip, keýip kök wagty boş mäliň ýanyna barýar. Mälik peýalwan geňirgenip garry "Bu getirin çagyryň kim?" diýär. Oğulda göğün hoşallı.
Bular musulmanlaryň alasynyň ogullary. Hut peýgamberiň hem gyzynyň bolan agtyklary. Ene dogandan ýerine alyň iki ogly diýip jogap berýär. Garaşylmadyk ahwalata geňiren turmaýaly peýelwana Serdar täzin güzünü. Ýa-da atlanyp nirdesin nepis şäherli pöräli. Ogullaryň direkläp bilen ýerymizden alyň öýüdi kogar. Bir özümizde gerek ýerde gaň ozak alynyň kellesini alar söýün. İki doganyň ýerine 3 kelle edip kakan huzuruny elter. Kakan ýüregi ýerine geler. Munun atykmasy işem kakan diýip tapşyrmady. Sen başga ýer uruş edesiň gelse wagt tapylar. Bir gerek tapşyryk ýerine ýetirilýär. Arharmy haly durmaýaly peýelwan kakanyň her bir işi Serdardan maslahat etmegin. Maňa diňe doganyň ganyny almaň gerek diýip gaýtalap tapşyryny ýalymy. Doğrudan iki oğluyla düştü. Ondan malı diýilýän alyp bolýan bolsa ýokman şagalaryň aýryndan çykar. Terdaryň aýdyşy ýaly. Aýryndan baran ýerine de onuň bilen berleşip bilýän ahir diýip işinden pikir görüp, mälik peýelwan goşuna ýola düşmegi tapşyrýar. Hasan öle Hüseyniň hersini bir düýä tirkep, orjada oňan adamlar, nirdesin nepis şäher diýip howlukmy ýorwan bolýarlar. Bir Fatma da şoğun gapydaky onun meş koyunu Hasan bilen Hüseyin'e nal tuğunu verip, ağışma şenli bakıp gelin deyip meydanı uruttu. Çağıran gelmeli vakti bolup tuğulun. Oraya yentegem gara veren oktu. Gün giyiciktigisi, bir Fatma'nın enzara gasıp başlıyor. Oyunu da güymenip gününü giyiciktiriyenlerler deyip, ol özün teselli vezek kulyaram gülü. On hoğutuluğu bara güyücüyer. Gün yaşandan çağıran ayının adam yürüyor. Oyunların bakılyan yeri belli olun soň, iýerden adamlar oğlun tapman, öz başyna otlap ýören goýunlar sürüp getirýärler. Biri Fatma, her näse Hudaýa sığynyp giň gürümlik etsek bolsa-da, her araharyny pikirler kellerine gelip başlýar. Peýgamberiň agtygy, Aliýanyň ogly diýip bütün şäher adamda syýlap, hormat goýanam bolsa, duşmanyň ýeterlikdigini bilýän üçin ol dessene Aliýanyň ýygynyň adyny ýöri. Ali öýgeli, bir Fatma yarım ýaş bolup otur. Ali dessene atyna atlanyp ýanyna 3-4 adam söýlen, oglanlaryň bolajak ýerlerini barlamagy diýdi. Baş söýrek atylar bolmady. Bir ýagda ýönelge däler diýip oýlanan Ali. Ýöňlerinden çykanlardan her näse fory gidýärse, gördüm bildim ýokdy. Ahir bir adamyň onun meş goýunyň günertanyny we şoponyny otlap ýörenlerini gördüm diýen habaryny soň Ali bepine ýyl bolýar. Inni gijelikden ýerden kimden habar tutsak? Han öýde barp görün, belkem oýuny güýmenip mallaryny ýitirip, gözläp da gelip, gijak alyp, öýe barmylmasynlar diýip öýüni gurýar. Aýagy işen ýarda ugurlap, öýe girip bilmän, Aliýanyň gelerine garaşyp taşarda gelip berän bir Fatma, oň boş gelenini görüp, owatly köýnek giýýär. Ali ýagdaý peýgambere duýduran diýip gurýar. Muhammed peýgamberem ýaşsana bagyň durumlaryny Aliýanyň ýokdugyny bilip onu soranyna Hasan bilen Hüseyin tapylanok. Şolaň gözlegini dipdirler. Muhammed peýgamber namazdan soň belli bir habar bolýança hiç kim dagamasyn diýip ara garaşypdyr. Ali gelip peýgambere ýagdaý boluşy ýalgyryn berýär. Peýgamberem günne gidip gelip duran şagyry ýetäýmeli bolarmy? Bir işin ýerine ulug ahwalat ýatan olaýmasyn diýip içinden pikir görüp oýaşym oturka. Daşardan ýürüýän sarp gelýän atyň aýak ereşdirýär. Daşarda duran adamlar ylgyşyp gelip, üstü adamhy zerýeswa garagan bolup duran bir atyň gapyda daýanyny tabarýarlar. Onýan şada bir atyň Zeyd intahyran kydygyny aýdýar. Daşyp görseler, daýjyp gelen at dermurupdyr. Peýgamber ähtiwarly adamlaryň beýişlerine dessene atlaryň diýip şol atyň ýerine düşmek goýurýar. O janawryň kömegi mätäs bolup gelenini hemmeler dessene duýup atlanýarlar. Gany boýun at kişiňek bu adamlaryň öňüne düşüp gelen uğruna ýüzüň salýar. Giýjäň içinde şäheriň çetinläp gonamçylykdan esli geçip, ol gany ulaşyp ýatan eýezi Zeýdiň üstüne eltdi. Zeýd zordan pişirdap, öz atlylary bilen töwerege gözüşip ýörke. Hasan bilen Hüseyni düýä tirkap alyp barýan mälik peýelwanyň goşunyna duşandyny aýtdy. Soňra halat etmek üçin uruşup, agyr ýaraly bolandygyny, atynyň ony uruş meýdanynyň alyp çykandygyny, bir eklerinde bolsa atyň üstüne oturmaga da yaramanyny ordan düşündirýär. Peýgamberiň agtyklaryny duşmanlaryň elinden halat edip bilmänligi üçin ötünüş sorap, ol gitdi şaşyrýar. Baran adamlar Zeýdiň kellesini galdyryp oňa bir käre suw içirýärler.
Özüni biraz rastlan deyipden, goşunyň nire bar ýanlygyny, olaň sanynyň takmyran näçirekdigini soraýarlar. Deyip, goşunyň sany 1000 badyr. Özüm harf paşanyň oğlu, Märik Pelwan baştony edýär, bir toglan ýady, amaladyny tapşyrýar. Deydi sigirden ağaçtan tabut ýasap aty ýükleýärlerdi. Görüp peýgamberiň ýanyna alyp gaýdýarlar. Gelip onuň aýdyn zatlaryny sözmese beýan edýärler. Peýgambere Zeydin iň soňky deminne asynlygy söýüniň azad edip bilmänligi üçin ýewran ötünüş sorap, zan berenmeý diýerler. Muhammed peýgamber Zeyd intahiri erkebirden hormat bilen zalime tapşyryp, asynlygy söýüniň halas etmegiň maksadyna başlaýar. Muhammed peýgamber kimden näme maksat bar diýe. Oňa ilkin alfetlenýär. Egerde müň atly bolup gelip, uruş etmän men ogullarym alyp giden ursulur. Olaň hukman menne ary bolmaly. Uruş bolsa her atlanjak. Oňa üçin häzir. Ali gaýna kana çekinjeklik bilen öýe bargym bagyr oturan Fatmanyň ýanyna erkeleşen oturan her uranyň gowy diýe. Muhammed peýgamber bir iş howrup edilýän işler. Häzir barıp Fatmany köşüşdirýärdi. Ýanyny birin goşunmaşlaryna ertelgün dowmaka kowwa taýýar bolmagy tapşyrdy. Soňra ol Aliňam ýerine düşürip, gyýry bir Fatmanyň ýanyna urdy. Ozalam ýüregi ýalyp barýan bir Fatma, kakasyny görüp ağlap, onuň köýüne başyny goýýar. Bir Hudaýyň urdugymy kaka. Muhammed peýgamber gyýrynyň perişan halyny dözmän şeýle diýer. Bu Hudaýyň işidir. Edip bolay ertelgün dowmaka özüm onuň gözlegini açýar. Hudaý bizlik bolsa şagalan gitjek gerýok. Bir Fatma kakasynyň agzyndan bir sözler eşitip Hudaýa sığynyp her näme bolsa köşeşýär. Mahabar bütün Medineň içine ýyldyrym sartlygyny ýerýär. Bir Fatma uzak gece Hudaýa çagyryp dik oturýar. Daň bilen jemleriň goşuny Muhammed peýgamberiň öýüne ýolbaşy gelip, Hudaýa çagyryp kowwa urýarlar. Märik Pelwan göýekdäki direk ýerde gowşan adam. Ol keýpi kök bolup, goşunyň ortasyna hakany bir düýe, bütöýüni bir düýe tirkep, nirdesin nepis şäher diýip ýöreberýär. Şo barmana buryň öňünden 200 atlydan gowrak goşun çykyp, habarlaşyň diýär. Märik Pelwan olary Aliňiň ogullaryny ýeri edip alyp barýanyny ýa-görün, olar saamlaryň agyny garamazdan bulyň üstüne topulup seguşa başlaýarlar. Mäligiň goşun telim wagtlar uruş alada bilen başyna gaý bolup, inde iki tane oğlunjy alyp barışlaryna da oňul düşünmän. Uruşda ýerinde gaýdar sen pikirdedi. Olaryň ruhy berentdi. Şoň üçin olar Zeyd intahyryň goşunyny bir halam üçinne gyrgyna berip, barhal gylysdan geçirdiler. Ýokarda belleşmi ýaly. Zeydem agyr yaralanyp wefat bolýar. Garry herdar Mälik Pelwana bir tütänden duşan goşun. Bular hiç satdan habarsyzlar. Hali bizim ýerymizden ertir ýeter. Ağarım ondan hakam ýerine gararsın diýip tekrarlady. Olu ýoluň satygyny Hasan gezeren taýýar bolup durulyp, uruş üçin ýöldürni ören amatly taklaň ýerine goşun taklap, garawullar goýuşdurup, ala garaşmaga başlaýarlar. Olar peýgamberiň özüniň geljeginiň bir habardylar. Muhammed peýgamberdir Ali öz goşuny bilen olaň ýerinden haýdap kowup gelýärler. İki tarapyň habar bermek üçin goýulan adamlary goşunlaryň bir-birine goleleşýäni baştonlaryna habar berýärler. Garry herdar goşuny öz göwüne jaýrap ýeňe taýýarlapdy. Mälik Pelwanam aladan arylmak pursadynyň gelenini begelip, goşunyň öňüne çykyp, agyny topuljak ýolbar fiýal bolup, mehnet atyň üstüne eli gürdüli iki waka gedmedýärdi. Bütün goşun Mälik Pelwanyň güýjüne, kuwwatyna buýsunup, garşydaşlarynyň kimlerdigine de kelmir tapawut goýanokdy. Olar olja barada göwün ýürdüp, kimi näse etjegini aladandy. Kowup gelýän goşunun öňünde duran goşuna goray berip, saklyşyga taýin bolup durdy. Iki oğlunun yumruk ýarlygyny hiretmän, düýä tirkelip alınıp gaýdanyny, Zeyd intahyryň goşunynyň olary halas etjek bolup gyrlanyny, Ali Şir Hudaýyň gahar geçsek derejene ýetipdi. Ýerine duran goşunyň Ali Şir Hudaý bilen söwüşe girip, ýeňilip çykany soňky wagtda ýadan çönokdy. Müsapara ýetýän şagylar Aliň öz ogullary. Peýgamber Hudaýyň agtyklary kazan bilen bu söýüni halas etmek üçin olaň ýaýlysy öz şirin zanlaryny bermäge taýýardylar. Attanam düşmän, gön uruşa taýýar bolup, buyruk garaşýardylar. İki günkü kowwy olaň ýadyna düşenokdy. Ondan sonra orta atyn sürüp, Mälik Pelwan çykýardy. Haýfyň alyp bolgan orta açyk. Men diňe şoň kellerini almak üçin geldim.
Men gaanlarym alıdır dip gıygırana, edil gök gümmürden ýaly bolup, meýärligin sedi bütün goşunyň endamyzym şilletdi. Alşir Huda adyny götürüp ýörün alady. Meýärlik peýalwanyň ähkirmezligi ýokuş diýip gaharyn getirýär. Kimmi şo aly bolsaň gel orta diýip beýleklerden tapawut goýmagy gıygyrmagy. Alygyrsyn işläp, düldülli sürüp orta çykdy. İki tarafynyň nazarlary ortadaky peýalwanlara dikilýär. Meýärligiň goşundaky adamlar aly bilen uruşmakdan geçen, gaýtam onuň adyny eşitip aman dilep zordan tutýarlar. Ve meýärlik diýilýän Aliýanyň gudratyny eşitmedimekler diýseler, Aliýanyň goşundaky adamlar meýärligiň gürdüsiniň güýjünden ýaňa adam adel, ýogyn agaçlar çym pytyrak bolup gidýär. Meýärlik peýalwanyň göwresini görüp, nädip muň garşysyna gorkman çykyp bilýär diýip pikir edýärler. Onyň şady iki gerçegiň gılıçmydyr gördüğü ağlatmanına çakışıp, yıldırım çakan yer olup, o çağırat başlıyor. Muhammed Peygamber meýärlik peýalwanyň ortaga çykyp, Aliýany fügesi çağırıp duruşuna fin edip, öz ýanyny pikir görýär. Allah zanlarym, bu ýaş bolan. Beýle nazar kelde daýy ýigide ömrüni görenlerler. Soň näme oturur katygoşum? İl Aliýanyň adyny eşitip süňi gowşady. Oň üstüne awyn duran peýalwanyň asyl agaryna gel barhak zyglanýar. Peygamberiň pikirleşinden yeter. Meýärlik peýalwanyň ogrunlygyndan sen agalaryň öldüren alydyr. Ganyň alydan almalysyň diýip şu neçeni ýüregi çiýşirip ýetsek derejene ýeterlen soň. Üstüne de gaýtsak bolundy. Kakagyň beren tawşyrklary, eden fargyklary ýaş peýalwan barhak odup durýardy. Meýärlik peýalwan gitdi çemge uzurup, asyl Aliýanyň aman zamanyny bermen barýardy. Onyň Alşir Hudanyň özi Allah Taala nalyş edýär. Ey gudratly güýçli Taňrym, maňa şeýle Huda diýip at takyp, adymy ýyly doldurup, innen men näme goýdum. Bir ýaş oglanın öňünde emelsi adama döndüm diýenden, Cebrail perişten kede Muhammed Peýgamberiň gulugyna eşitilýär. Ey Muhammed, algapa bolmasyn. Hudaýyň şiirligine ömrüt diýen çagalar. Hudaýym hiç wagt şiirini ýatdan çıkaranok. Ýöne bu oglany Alşir Huda kär edip bilmeliler. Beýik Taňrynyň buýrugy şeýle. Sen bir hügüçtakla da meýärlik peýalwana musulman bolmagyna aýtdy. Ne diýip düşünür. Muhammed Peýgamber dessin atyny sürüp, iki peýalwanyň golugyna gelip, Hudaýyň hatyryny saklanyň diýenine, Alşir Huda galdyran elini saklap berse, arada Muhammed Peýgamber dur. Muňa sakka durýar. Meýärlik peýalwanyň bir ýagdaýy bir hir bolup badyny saklaýar. Bulan saklan ikisinin mümkün özüne dikenini koyup, iki tarafta koşuna meşter yaradıp, Muhammed Peýgamber, meýärlik peýalwany bilen şeýle diýär. Sen bir Hudaýyň nazary senden ýigit. Bir derek gere özüňem söýüşme, adamlaryň umurşmasyn. Soňra iki tarapdan tap tutup duran koşuny görkezip, ganyny saklaşyga herapkar bolma. Hak ýoluna düş, aslamy kabul et. İki dünýäňem awat durur diýebilen, meýärlik peýalwanyň bu sözleri ýöregine ornanýar bolýar. Belbenim kakadynyň Muhammediň zadyna düşäýmegeniň sargylyny ýadyna düşüp, "Sen kim bolarsyňyz?" diýip soraýar. Maňa Muhammed Peýgamber diýerler. Bütün halk hak ýoluna çagyrýar. Ana gaşy duran adamlaryň hemmesi musulmançylygy kabul edip, biz bilen bir dogan ýaly bolup, birek beregede kömek edip, gitdigişe de atnaşyp barýarlar. Senem hak ýoluna düş, kelemäň olur diýer. Görün, meýärlik peýalwan içinden Uluş olmalıdan her wagtam hakym alaryn. Aýralja adam malha, garşynda dur, bitşek ýeri ýok. Ähli halk bu sözüne onan musulman bolýan bolsa, doğrudan bu islamyň näme gudraty barka, finlap görün. Eger göwrüme zaý bolmasa, bulan bitşek ýeri ýok. Men özümiň gurnap getiren ýerim, güýjümiň bulankydan artyk gulmada kemdärli pikirini jemlep. Sen Hudaýyň peýgamber bolýan bolsaň, alyp barýan ýolum hak ýoly bolsa, şu duran ýerimden üýtgemedi, maňa göz görkez. Ondan sen ýoluňa ananjak diýär. Muhammed Peýgamber, sen gözüň näme görse, göwrüňe zaý boljak, aýt göreldi. Meýär peýalwany matyň üstünden daş töwrüni gözüne aýlap, "Be näme diýsemkä?" diýip oýlanyp durka, birden nazary üç ýoluň satlygyna düýçek oturýar ak daş saklanyp, anha, şu daş iki ýarlyp, içinden lagly jogahyrdan tutuşdygyny bedenen bir guş çyksyn. Şolam şu adamlaryň öňüne kelemesini görsin. Eger şu diýen şertim ýerine ýetse, hiç şeýle uruşdy, tutuş goşunyň bilen musulmançylygy kabul etse, bolmady Aliýanyň kelletine kitjek diýär.
Muhammed Peygamber'in bir sözleri eşitip, Melik Pelwan. Bir zatları eder ýaly men zat goýdy ellerine. Cebrail perişteň kedi gulugyny eşitdiler. Muhammed, sen darykma. Allah Teala'nın öýde bu zatları şu ýerlik getirip gurulýar. Bir daş näçe müň ýyl bäri pusuda garaşyp ýatýar. Sen atdan üstte goýuna bardy dua et. Galan Hudaýyň işi diýe. Ähli adamlarym Muhammed Peýgamberiň bolup duruşyny daşyndan tyrnap, Peýgamber hut asmandan bir zat diňleýär diýip oýlanýar. Peýgamber onu ýansa daşyň arkyna baryp, çök düşüp dua edip başlady. O Kur'an dua tamam bolundy. Peýgamberiň ähli goşun Hudaýy çagyryp ellerini ýüzüň tyrýarlar. Şu ýerde görülip eşitilmedik gudrat ýösükkä. Anha daş usurluk bilen hemme goşunyň gözüniň alnyny iki ýarlyp, içinden bir guşukkä. Ömrüni padşah köşkünde bu goş görünýär. Hut Melik Pelwanyň diýişinden beter, lagly jogahyrdan bedelip, gün şöýlesine lowurdap, ganatlaryny gakyp, adam diline la ilaha illallah, Muhammed Resulullah diýenne, iki tarapyň goşunyň durun ýerinden ellerini ýakyragyň taşlap çök düşüp, yarım yaş bolup durýarlar. Melik Pelwan bu gudraty görüp, men günäm geç, men ýalňyş işden ekenim. Agramyň ganyny jytyp, ýene-de müňlerçe hak gan nökşe ekenim. Seniň ýoluň hakdygyna men çyn ýüregim bilen anlanym. Eğer goşunyň bolup dursam, anha görüň. Bu gudratdan soň aslamy ýöne kabul etjekler. Musulmançylygyň näme şerti bolsa aýdym. Şu demde hemmemiz kabul eder. Bir ýylyň hatyrasyna başym goýmagy taýinlip, ähli goşuny bilen musulmançylygy kabul edýär. Muhammed Peýgamber bilen Hazreti Ali şeýle Hudada näme maksat dile gelenligini düşünürip, Melik Pelwany ýagdaýy ma'lum edýärler. Melik Hasan we Husaýny getiriň diýip buýrup berýärdi. Olar boşadyp bagasy ile kakanyň eline öýde goşuryp şeýledi. Indi mundan beýlek. Eden günärim üçin Hasan we Husaýnyň hersini bir ýerime mindirip, piýadalap Medine şäherine etdirin. Gary herdary da ähli goşuny bilen tä gelýänse garaşmagyny taýyp, olarynyň hersini bir ýerine mindirip alyp gidýär. Bütün goşun bu waka hayran galýar. Käde musulmanlygy kabul edenler beýle hak ýol bolar ekenini işler. Muhammed Peýgamberiň öz goşuny, Peýgamberimiň Hudaý Teala'nyň ýanyna hatyrasynyň şeýle bilindigini işler. İki tarapym aslamyň güýjüniň hak ýoluna şägiriň ýokdugyny gözleri bilen görüp hayran galýarlar. Melik Pelwan Hasan we Husaýny şo gelişine ýeginden düşürmän, hatda uğrundan nanyny suwuny berip, Muhammed Peýgamber Alşir Huda bilen bir patmaň ýanyna gaýdy. Şu wakany öňünden şäher boşluk şeýerip, halky ýetirýärler. Şäheriň ähli adamlary bir patma, Abu Bekir, Ömer, Osman, ähli sahabalar bilen onuň öňünden çykýarlar. Melik Pelwan bir eden hataty. Ýani Hasan we Husaýny çekdiren horluklaryny bagşlamaklaryny torap, oglunlary eginden düşürmän bolýar. Bir patma bolsa, bu zatlaryň hemmesiniň Hudaý tarapyndan aýdyp, şunun ýaly Hudaý nazary singen ýigidin uruşda hut öz ynamy musulman bolmagyna oglunma sebäp boldy. Muňa gaýtan begen ýasy. Bu Melik Pelwanyň ruhuny hafsa göterýär. Muhammed Peýgamber hemme ýakyn adamlar bilen Melik Pelwanyň ýanyna mesçide baryp, aslam üçin, hak ýol üçin uly iş edildi diýip adamlar utdular. Melik Pelwanyň musulman dinini kabul etmek üçin çakyrykdy. Söwüş meýdanyna duran mähnet daşyň Hudaý tarapyndan müňler şeýillap garaşanlygyny, o arada bolsa hut, şo wakan gidip duran wagty bir baryň Cebrail perişte habar ýetirenligini Muhammed Peýgamber habar berýär. Şondan soň oturan adamlaryň hemmesiniň nazary Melik Pelwany dikirip, Hudaýyň ýanyna bir ýaş Pelwanyň hatyrady gör nähil birin dikenip Melik hormat goýarlar. Melik Pelwanyň bu urnumy Muhammed Peýgamberiň hut öz agyzyndan eşitip, bulan wakany birin täzen gözüňden geçirip görýärdi. Meni kakam arylmak üçin Aliýny öldür diýip okudyp, ýöýte türgünleşdirip ýörüpdir. Azyl men ýeni dünýä iňmäkem, men musulman bolmagym üçin Hudaý hemme ýagdaýy öňünden taýin eden urdan etjek diýip, ýene bir gerek islam üçin näme etmek hut taýin ona aýdýar. Ol Hudaýyň iradasyny bir jaý edenlik üçin Muhammed Peýgamberi Alşir Huda töwrüne oturan adamlara köp minnetdarlyk bildirýär. Soňam endi men öz şäherime, kakam ýanyna baryn. Orada dogry ýol aýdyn. Bir direk geri goşun jemläp duşman bolup bermeli ýaly.
gören zatlaryň bolşýal kakyma daýdanıp Muhammed peýgamberden uza soruyor. Muhammed peýgamberim meýeliň islamy kabul etmegini, ýa-da bir gelip gutlap dua okap, diniň hatyryny etjek işlerinde rawaçlyk arzu edip, Alyşehir Hudanyň ýanyna bolşup, Nepis şäherine ýolluyor. Ol şäheriň adamlaryna düşündirip, hiç şeýle dawa jenjilsiz islamy kabul etmekligi Hudaýdan dilep urup berýär. Nälik peýelwan, Alyşehir Huda bilen bilelikde uranlaryna bolsa, bir iki peýelwanyň aslan üçin ýürekdeş dogan ýaly bolup, bergenlerine şol ýürekden gonup, ýene bir gerek ahpata berýär. Nälik peýelwanda çyksa, kenedin bütün şäher halky oň garaşyp dur. Ýylyň hormatlap ýola galýar. Bu akarry nälik peýelwanyň göýgünde ömür geçmezek yakımlı duyguruyor. Melik peýelwan Alyşehir Huda betir geçip, gören gudratynyň henüzem aýňylyp bilmän duran goşuny bilen gary firdaryň ýanyna barýar. Melik peýelwan şaýyny harim iman, ähli goşuny ýygnap Medinede gören eşden zatlary görüň berýär. Bütün goşun hak görnüşlerini bergen ýalar. Melik peýelwanyň süýlen, özleriniň musulmançylygy kabul edendiklerini, ömürleriň ahyrlaryna şenni, hak Hudaýy taýyplap gezekdiklerini aýdyp, munun beýlegi islam üçin baş goýmagy da taýýardyklaryny aýdýarlar. Melik peýelwan burun wakany gören gudratyny kakanyny ýetirmäge bolup, destine ýol şaýyn tutup, "Nerdesin Nepis şäher?" diýip atlaryny sawurýar. Gala taksylary, ýol garawullary Melik peýelwanyň alyny hem alyp gelýänligini Harf paşa habar berýärler. Harf paşa köşkün toý dabara hölen berip, şady horram bolup tagtyna çykyp garaşýar. Melik peýelwan gala goly gelen destine derwezany açyp garşalýarlar. Melik peýelwan köşkü girip, Alyşehir Huda garry serdar bilen kakanyň huzuruna barýar. Harf paşa, "Hay men ganlarymy getirdinmi? Şudurun aly diýilýänmi? Biläme ýehiranlyny meňdeşdärli" diýip, salam heligim, sagyrgamandygym unutup, gahardan gan ýüren gözleriniň agyn köpeldip oğluny herrelýär. Onuň ýagdaýyny düşünip duran Melik peýelwan, "Kaka, men ähli goşunum bilen gudrat görüp musulman boldum. Hak ýol eken. Senem musulman boldyk diýmänkä, kaka zöwü ýerinden turup, men gaň gitmäkä aýtmadymmy? Muhammediň zadyna düşäýmegini. Men nähil höwesle seni ýetişdirdim. Senem men bilen ähli goşunum bilen musulman boldum, gudrat gördüm diýäňmi? Cellat diýip gyýryp, gapalgamak surunny Melik peýelwan, "Kaka, hana burdur, diňle ahyryny" diýip, uşagynyň tutsaklanyny gahar bokurdygyny gelen harf amanadyny tapşyrýar. Alyşehir Huda Melik peýelwany diýip, "Bu atlar hemmesi Hudaý tarapyndandyr. Sen kakanyň musulman bolmak buýrulyn näler?" diýär. Melik peýelwan Alyşehir Huda bilen maslahatlaşyp, şäheriň halkyna giň meýdany ýygnap, halka islamy kabul etmek barady wagt nedifer etmek makul diýerler. Olalım, Melik peýelwan alyny getirip habar eşitip, üýjüp duran halka ýüzlenip, özüň Medine şäherine kakanyň hemşin ýerendigini, şonu bolan wakany birin görüň berýär. Halkyň içinden parafatly bir adam çykyp şeýledi. "Sen iki doganyň aldyran adam. Senem goşunyň bilen gudrat görüp musulman bolunmursyň?" Ol ala tarap ýerinde. "Anha ganal maladamyň bilen dogan bolup dursun. Sen ýaly peýelwany göz görkezip onundan bolsa, bilin senden namdar kimmiz bar? Sen kabul eden musulmançylygyny bilem kabul edýäs. Bütün halk Melik peýelwanyň hatyryna musulman bolýar." Alyşehir Huda da Melik peýelwana kakan harf paşa gahar üstünde sanylygy dolu berdi. Indi şu günden başlap kakan ýerine musulman raýatyň ilkinji musulman paşa senni akpata berýär. Melik peýelwanam paşalykdan halkyň musulmançylygy kabul etmeniň hatyryna ul sadaka berýär. Alyşehir Huda wagt hoş bolup Medine şäherine urmakçy bolýar. Ol musulmançylygyň hemme tertip düzgünni berza etmek üçin ýöýte ýerilen adamlary Melik peýelwany tapşyryp, ýagşy dilerler bilen ýola düşýär. Melik peýelwanam ony Nepis şäherinden eslara açýan sagladyp gala durunýar. Şeýdi bütün harf paşanyň raýaty öz dünýäden gaýdan soň musulmançylygyň ýoly bilen ýaşa berýär. Melik peýelwanyň öýlenişi we ajlar lakamlaryşy.
Nepis şäher bilen goňşulukda oturan bir paşalyk bolup, ýurdun paşahynyň adyna Ajdar paşa diýerler. Ajdar paşa edeni uğruna bolup ýyllardan güýçlü oturan paşaly. Taklayan goşunyň başga da nirede güýçlü pelwan bar diýerler çağıryp getirirken. Olar diýen wadyny berip heme ýödüni goradyp, hemem höwesle gonardy. Olar köşkünde bir näçe gurrunlardyr müneççimler taklap aram gurru taşladypdyr. Bunlarda bir gün öz köşkünde oturka, Ajdar paşa men öz ýanymy gurrunlar müneççimler pelwanlar çağıryp bir pikirlerini eşdeýin. Berken edil şu wagt maňa batyrynmaga milk edip bilmeserem. Soňa waka kimdir biýerlerek garşyma çykar. Muny berip şu wagtdan onuň kastyna çykaýynyp, ähli gurrunlar müneççimli ýanyna çağıryp, maňa häzir bolmady, hey soňra kaýdyr bir paşadan batyrynyp biljegi barmy? Şonu ertede çenni biliň diýip buyruk berýär. Bu tawşyr galan desene. Gurrunlar gurru taşlap, müneççimler aýyrlardan hasabyny çykaryp, ertede çenni öz pikirlerini jemläp, maslahat jemleýärler. Hemme bir sukurat ýükürip, ertede ýerden Ajdar paşa huzuruna barýarlar. Ajdar paşa olara, hani, näme habar bile geldiňiz? Aýdyň diýe. Halife gurrunlar durun ýerinden bir adam ýoňa çykyp, siziň musulmanlaryň alhyndan direr geljek. Onuň siziň üstüňizde geljek wagtyň gaty daşda däl. Öňräginden alagyny etseň gowy bolar diýe. Ajdar paşanyň ýüregi ýarlan ýar bolup, olalım alı tesinden ulağım kamata geldi deyip işini yaptı diyedi. Olar ruhut berip desene gençlerin yanına çağırıyor. Olar birla gözden geçirip Ajdar paşa, men paşalığımı yumurcak adam musulmandan alığı olmalı. Hasan üstümüze gelýänse garaşıp oturmalı mı ya da oň uğruna çıkmalı mı? Hani maslahat verin diye. Maslahatçılan biri, häzir sizi bilen goşun çekip gelip uruşup biljek paşalyk büte gorakda ýok. Hasan güýç toplap üstümize gelerek ýalyp oturmagam ýalňyşlyk bolar. Ahir bir gün al üstümize gelip başymda ýetjek bolsa, onu ýertir goýman ýoklamaly. Bu maslahat hemme tarapyna gollanyp, aladan diýilmeň uğruna çykylýar. Ajdar paşa bir ölçek dökenden soň Aliýanyň gözlegine çykýar. Ol gurrunlar müneççimlerine, hani bilin, musulmandan aldı şu wagt nirede, desene bilin diye. Olar ýene-de üýüşüp, gurru taşlap, müneççimler harap çykarýarlardy. Ey paşahy älim, häzir Ali Nepis şäherine hiç datdan bir habar gelip ýör. Şunun amatly wagt bolmaz diýip ýagdaý habar berýärler. Ajdar paşa ähli pelwanlarla goşulmaçylaryny ýygrap, olar öýlenýär. Kimde kim musulmandan alhynyň eline ýagyndan meňe getirip berse, paşalygyň ýaryny verecek. Üstüne de dünýäde ýeke ýerim, ýeşlerimim nikahlap berjek diýe. Pelwanlardyr fedalar, öz guloklaryny eşitýänini özlerinden man bir hir bolşýarlar. Bir wagt hiç kimden ýetişgenok. Ýagdaý aňan Ajdar paşa ýankaýdan söýlerini ýene bir gaýtalýar. Oturana eşitden zatlaryny dol akyl ýetirdilerem. Aliýanyň adyny eşitenden ennamlar gowşap köňüllerini gorkaýlaşýar. Pelwanlar başy Karaman pelwan, başyny dik tutup paşaýa dönýär. Ýanymda 80 pelwanym berseň, 2000 atly ýaraly goşun berseň, beýmiş men meteýindiýär. Ajdar paşa içinden üstüne sorup gelende mundan gowy boljakmy? 2000 goşun näme galyny? Sen pelwanyňam şunuň ýaly wagt peýda diýsinip, iýle biçirip ýörnelip pikirini jemläp Karamana. 2 günden şaýyňy tut. 3-nji gün ýerdenem ýol urup. Eger boş gep bilen dolanyp gelseňe kelläň alaryn. Iş bitirip gelseňem toý şaýyňy tutaryn diýär. Karaman honun bäri bolup, özüne ýen paşam kölekenlerini ütmän, paşahym, toý şaý bile boluberiň diýýärdi. Goşunyň arada filan boluberýär. Ajdar paşa öz adamlaryna Karamanyň ýol şaýyny kemde tutmagy tapşyrýar. Bu habar ýyldan saltlygynda Ajdar paşanyň köşküne ýaýrýar. Aýaly bu habar eşitip Ajdar paşanyň ýanyna gelip, bir adam tutup getirmek üçin paşanyň ýaryny, üstüne gyýynyň berip, ne güne düşüp ýörsiň diýe. Ajdar paşa ýaryna 2 günden gelip paşalygyň ýumurjak bolup durkalar, o da atlaň hiç. Ol galwadyň el aýagyny daňyp getirseler ölen. Gadyň gidýän ýeri ýok. Kene ýöz gyýdyň bile giýiňe boljak.
Bu manada bizim kıyımızdan başka ne ememiz var? İş bitirip gelse toy ederin. Bolmasa da onun kellesini alırın. Ondan sonra bir şerti koymasan kim aliyen izinden gidecek? Sen şuna düşündüğün mü diye vur ayalı, azlar padişahın getiren delilerin anıp onlara vaşlık ardı ediyor. Öyle kara başına iyi biçip taifsiz peyelvan vurup padişahlıkta peyvatına gelip görün Karaman. Padişahın kıydını alsam. İki günden köş gömmeyen ki özümün padişah olur nepeni vurumaka. Ali'ni görmeka. Öz yanın göğün yugurduk. Hemmeler o deli getti desene yol sayın tuğradı. Ol 3 gün ilerine Nepis şehrine varıp gitti. Nepis şehri musulmançılığı kabul edip, Alişehir Huda bilen meğerlik peyelvan doğan vurlu dilenden son, daş doğrukta ne karavul koyullu, ne de taklı. Meğerlik peyelvanım Alişehir Huda'nı uğradıp köşkü etti. Ceylalıkta kalanın ağzına gelen koşundan hiç kimin haberi hem bulmandı. Karaman, beni hikayet. Bir menzil yolundan çıkarıp, ulu sakmışık kolmağın deregine, kalan ağzına gelinçak adımı tutuyan yok. Ya da bari değil yarın bir özü, ne sömün adama taymış diyarı gülü. Geliversinler vakarlayıp, eskirmen otuyor mu kadip? Oylunu dergüde oraya geliyor. Kalan haksıları kolaya gelen koşunu görün maatlarını at çaptırıp, meğerlik peyelvana hava verdiler. Meğerlik peyelvan, Alişehir Huda'nı uğradıp gelinin köp vazgeçen o. Men yan kalar yerimde de hiç yıl tuttuğunu görmedim. Ya Albert için yerini dolanıp gireydim ki içini yükletti. Kendi padişahlığın ne emediğini bilip yetişmedip, yaş oğlun hiç tahttan kapınız etmedi. Gaytam taifsiz peyelvan, Alişehir Huda bilen başa baş uruşup, aslın nerelerini göz getiren son, o dünyada başka yerden üyedine karıştırıp bağdıram etmen, yaralsız zatsız kara oğullar döndür çıktı. Hangi gelin kim? Havarlaşayın neticesi, bir giden koşun dergüde yetip geliyor. Onu yansa da Karaman'ın üyedi has kolaya gelip, sen beni yok yoğun fesfiren, anı şağalı diyen, bana Ali görek, deyip kıygırıyor. O dövürdü, üyedine göğün yettiyen her musulman urusucu men aradırın deyip urusu gerrekin. Karaman'ın ne maksatlarını gelinin bir habarlı ola eline de korkur küyünü bilmeyen meğerlik. Ali'nin ne emederden hemen alı da diyenden Karaman ve adı dünyada olan peyelvan gülü. Özüme çocuk dayı kendini pekerleniyor da. Onu gafırlıkta bakmaksı olup, koyda duran keyifin peyelvanına geliyor. Tutun! Olan hemmesi yerlerini topluyorlar. Onlar desene, onun kıtağını, kara hakçılarını öldürüp, Ali'nin taşına geçiyorlar. Meğerlik peyelvan, her neyse urup yıkıp uruştudu. Her kim yeten yerinden, kim kellesine, kim arkasına, kim düğeşini urup, onu uyunluğunu yıkıp, elini ayağını sarayarlar. Ali'nin iki tane düğen yanışık satıp, üstüne keserini yüklüyorlar. 20 tövürü peyelvanını yitiren Ali'nin bunun yal ansat elatalarını deyip asla fikir etmedik. Karaman, kalanın çinneyakları hiç tat bilmeyekere desene yedini vuruyor. Ali'nin elatalarından padişahın yanına saltırak yeteğini deyip şehre kıstan yadı görüyor. Hiç tadın çinnerli. Meğerlik peyelvanı ertedi gün ortanı gözüne gelip gözünü açtı. İki tane düğenin üstünü kedi dangalı yatıyor. Daşan bir gidin koşun. Ol kellesini kaldırıp, kimdi? Men nir alıp bariyana deyse, yalayağı dangalı. Ali'ni helledi sıyınlap bayan Karaman. Ya tüber, Tomaşağın arzlar padişahın yanına varandan son görürsün. Ali deyip ağzından bizar vurup. Anhayin akbarın Karaman peyelvanın eline. İstesem değil elterin. İstesem öldürüp kellen elterin. Deyse, meğer peyelvan sinden beye, buluru geride alikeni. Men bulun eline düştüm. Bir yağdayda men etse kalacım yok. Her bir zat deysemem, şu yatışma kelleğim safı yakıtmayan hiç tahsil da bilmez. Han karaşayın, ağam Ali, yerinden her yer ekseneden yeter deyip özünü rahatlandırmak kuru kurdu. Merdenim bulmasa, sen peyelvanına bugün yettiyen olsa, beydip men namatlap yakıtma diyeti geldi verin, özünün arı değerlerini bilseler, öldürüp taşlap gidivermeden mümkün. Ondan ağam yerine gidip ölsem armanım neymi? Han nire yakışlara görülneyim ol yaka? 5-10 gün may bolsa, Allah haber yeter. O bir yerde demin bar olsa yerimden gelir, ondan görürün. Kör hatasını birallir deyiptirler deyip, öl koyuverin hatasına ökün piyatı verdi. Yatmanına da on etse aracıyor. Bir yetmel zadım. Dingemen arıdır neymeli. Ölsem arayın adıyla ölmülleyip fikirini cemliyor. Karaman peyelvan inne bir çiğişe vurun, gaydan laksın şakam der. Dangalı yatan Ali'nin yanından ayrılman yürep,
töwerek taşynyň aklary uly gopun turup berýär. Öňün paşşaň körekeni bollum gatay edýärdi. Şoň şeýle barın, ajdar paşşa höýünjiläň. Karaman musulmanlaryň alsynyň elini aýagyny daňyp alyp gelýär. Toy şaýyn tutuberiň diýip öňünden sapar gönderdi. Bu haberde seni ajdar paşşaýa ýetirýärler. Paşşa bu habary ýigiden eşitip begenjeni iki bolup bilmedi. Onun Karamany her näçe göwüni ýetýän murda alyny tuttuk diýen habara muň ýary şart garaşmaýardy. Öýleden işine öýdýän monça bolup garyn ömrüne arkaýyn ýaşajakdygyna begenjiniň şägi ýokdy. Bunartanlar Karamanyň galanyň bir gözüniň agdyna gelenini oňa habar berýärler. Ajdar paşşady olary ýanyna wezir wekillerden köşüň öňünde tomaşa edilýän giň meydança çykyp garşylaýarlar. Onyan sonra Karaman pelwan iki düýäň üstünde keserin dagdan alynalyp gelýär. Düýeleň üstünden düşürip ony ajdar paşşaň öňüne getirip, daglaryny hem çözmän parçaladyp ýere taşlaýarlar. Ajdar paşşa meýer pelwan görüp, "Bäda barahy, daga aşýar göl felaket, aşmasy däl eken. Pelwan nip saklap ýöründirme, muň ýanyna sagyjyk ýaly. Hani Karaman pelwan, bu felaketi näde tutdyň?" diýär. Paşşaň huwalyna Karaman pelwan, "Men gowrasyny sen etmem. Men ýanynda bulan oýuny bolmaz. Haýny men äsirinde durup, seni bir adamda ýynlardım. Galany siz bile paşşahym" diýär. Ajdar paşşa "Sezdir, toy şaýyny tutuber. Erti bütün halky ýşirip, men galan başyma ýumrup, paşşalygym ýok etsek, alyň kedderel kesip, gyýdymam Karaman haňa berjek. Paşşalygyňam ýartynyň eýsen bolarsyň, häzirden halka jar çekdiriberiň" diýär. Bu habar aýratyn köşükde kendiler bilen bolup ýören Ajdar paşşanyň gyzy ýejdere ýetýär. Ýanyna kendilerin gamdarlaryň birini ýanlaryp, "Kakam başyny turmak üçin meni Karaman pelwany berjek bolýan bolsa, ol aly diýilýän nähil adamka, bilmäke menim görüp galýyn." Alynyň ýatan ýerine barýar. Ýanyna adam goýbermän şeýle bir saklanýanym bolsa, paşşaň gyzy bolansoň ýejdere zat diýen alynyň ýanyna goýberýärler. Ýejder baryp görse, diýişinden 5 öter mehnet bir adam boýdan maşy elaýagy daňylyp ýatyr. Ýejder oňa içgen tiýin edip, ýüzüne seredip oýup atdy. "Bu nähil bolýar? Men hini gidip gyzagatkan, aly diýip eşitýärdim ahyry. Bu ýatana her näçe daýgymyzda ýaşawlan. Ýaşam meniň uly del. Bir-de bir zada bar. Näme diýseler munyň aly bolmaz. Aly bolmak üçin bu ýatanyň 15-20 ýaşdagy uly bolmaly. Elaýagy daňylyp ýatan ýerden sana kim diýerler diýip soraýar böli. Meýer pelwan, "Maňa aly diýerler" diýip ýüzüne beýrek öwürip ýatyberýär. Onda da ýejder goly bar. "Sen nädip aly bolýan? Men hini gyýzagatkan musulmanlaryň aly diýen pelwany barmyş. O ýerde eýdipdir, bir ýerde beýdipdir" diýip kän eşitýärdim. "Sen urdan hini ýaşawlan, senin aly bolmaz. Han dogryny aýtdyýarem bol. Men alydyryň" diýip şol bir gaýtalar dur. Ýejder, "Mundan dogry jogap alyp boljak däl. Her näme diýseň sen ala diýersiň" diýip oýup atdy. Ýejder, "Karaman, men alyny tutup gelerim" diýip gidelibäri. Gelip menine Karaman ýa dünýäde uruş gowwadan başga hiç adam pargyny bilmeýän bir nadana aýal bolmaly olaýarmy kam diýip içine gepdi. Muňa diýsen näme diýerdi. Ýöne muny hiç kimiň ýanyna daşyna çykaran bilen opdy. Ýa kakasynyň başyna musulmanyň alyp ýetşek bolsa, kakasynyň edýän işine de kirek diýme onuň bogulmaýardy. Ýöne göre bile Karamana barmagydyr ady derli. Ýejder Ajdar paşşanyň dünýäde ýeke berlenidi. Şoň üçin ýejleri ýörüýte alymly adamlar getirip okudypdy. Belki alymly bilimli bolsa, oğul ýerini tutar diýip kakary umyd edýärdi. Öýdem aýyr giderli ýöl göýçüliğini saklap, ona ders berýän adamlardan sorap, gyzynyň edip ikramlygyny görüp, ondan şanyň göwün suçýardy. Ýejderim kakasynyň ýanyna hatirasynyň bardygyny bilýärdi. Şoň şeýle bolup meselede kakasynyň ýanyna barmak ýüregine dugýar. Şeýdem ýüregini daşa baglap ýola düşýär. Ajdar paşşa gyzynyň ýöne ýere girmejegini bilýär. Gyzym muny diýip çağırmasa da gelenlerine ötünüş soruyor. Ol kakasyň bütün maşgulanyň paşşanyň hatirasyna uly edenligini, onun hiç wagt sözüni ýere salyp bilmejekdigini aýdyp, ýöne Karaman pelwan musulmanyň alysyny näme tutup geldik diýip soraýar. Ajdar paşşa bu urun gyzynyň
Nigiden çıksa vardı pikirim etmen. Tegden tane pelwan. 2000'im atı arağı şay goşun verdim. Karaman men dişim ýaly diýilini harap getirdi. Hut diýerim alyny gözümiň alyny öldürdüm. Galan ömrüm arkayn ýaşap biljek diýenme ýejer kakadyna. Karaman sen ýaly adamyň kıýgyny alyp, üstüne de paşalygyň ýarny eýurjak bolsa, goýul musulmanlaň alyfy bilen başa uruşdun. Şeýdem ýözüniň kimdigini bir de görkezsin. Eger ol ýeňse, onunla beren sözüňde durursun. Eger ýeňilse de alynyň munşa goşunyň içinden gaçyp gitjek ýeri ýok. Ýöň tutup getiren bolsalar ýene de tutarlar. Ondan öldüräý. Gıydam ödüňki paşalygyňam. Galanyň özüňiz bilen kaka diýe. Ajdar paşa gıydam bir pikirini makul bilýär. Eger dogudany musulmanlaryň arasy ýeňe ýene-de daşyny kat goşundan doldurun. Dar ýerde bar birden sosy 2000 adam gymylatman alynalar. Soň ýene de elini aýagyny daňdyryp kellernalar. Eger Karaman pelwan ýeňse-de, öňküsüm hiç kim sözünde durmady diýmez. Ajdar paşa şeýil netije berip, gıydany ýanyna oturup dessine göýür wekillerini we Karaman pelwany çagyrýar. Karaman ýeşleri görüp, "Ha hem diýersine sığman şişip, töwrüň näka adamlar dagy bisin detmän dik göwüne garap dur." Ajdar paşa oturunur ýüzlerini pişkide başlaýar. Anha Karaman pelwan iş bitiripdir. Dünýäde hiç bir herkerdäň pelwanyň edip bilmejek işini etdi. Ýönemen gıydym bir zat diýe. Eger Karaman pelwan sen oňlasaň aýtsak, ýok, eger oňlamasaň aýtsak, onda erti toýa başlaýar. Ajdar paşa Karamana ýeşleriň sözüni hemmelleşdirýärdi. Tegden pelwan 2000 goşun bilen bir adamyň tutup gelip, "Men tuttum" diýip dursa gelişmeýär. O ikisi başa uruşdun. Şonda Karaman pelwan bütün halkyň öňünde bu zatlara münahip durun görkezler diýenden Karaman pelwan asyl muny men özüm aýdaýyn diýip durdum. Biýa gowalaydy. Hasan diýene men taýinli. Ýeşlerini bolsa gerek diýip ýene de kakany ruhsat sorap. Hakykatyn hatirasyna musulmanlaryň arasy bir näçe günläp ýelaýagy daňyly açdygy zorlandy. Bu duruşuna ony Karaman ýaly pelwanyň eline bermek adalatsyzlyk bolar. Bir hepde 10 gün tiretdirsen, ondan uruştursan nähili bolar diýe. Ony ýa-da maksat şu ýerden biri we o ýerine oturup gato maksat boldy. Musulmanlaryň arasynyň alazyn tapman ýören ýekeden nähiri. Goňşy paşalyklardan hem aladan diýinip bilmän ýörenler bu tomaşa çagyrar. Goýsen birden işin uly bir azaby getirdin. Ýene 10 günden uly garpyşyk boljak diýip habary bersek, hemmeren ýerip berşer. 10 ýaşada bir jewik gapaly taklawly jaýda naharlap oňa seredi bersinler diýe. Ony hemmeri makulýarlar. Karaman pelwan o toýa her näçe bolsa-da, bir öwürlerden soň ýeşleriň hem gözüniň öňüne kiselmejek bolup, gaýtamýan güzeniň beter bagar. Şonu bir bakyp bejeribem bir men gelme berin. Men bir ses tomaşa görkezin. Karaman pelwanyň kimdigini ondan bilersiňiz diýip gök gürläni ýararly. Şoň bilen maslahat çemlenip, Melik pelwany köşkün daşdan öýülen ýerlemine saklamak kararyna gelindi. Belli bir adama 3 wagtyna nahar getirilip, onuň ýanyna başga adam goýurmak gadadan edildi. Ony gowalamak boldy. Has ýytywarly garawullaryny. Ýeşler şowun. Entek gynnany uğradyrman ka ýene de göni Melik pelwanyň ýatan ýerine baryp oňa ýözüni tanady. Men şu ýurdun paşahynyň gyýdy. Adama da ýeşler diýerler. Karaman pelwan seni tutup gelen üçin paşalygyň ýardyny üstüne men alýar diýe. Şonda Melik pelwan oý algyny nepberine urly. Ýeşler beýdip muýatdyryp boljak diýer. Başga tarapyndan hem baryp görenip şeýle diýe. Eger seni Karamanla birden başa uruşmaly diýseler, ne edersin? Duruşa harly ýatan Melik dessine ýeşlere garşy öwürlüp, "Wah, şoň ýaly mümkinçilik bar bolsady, dünýäde hiç armanym bolman, ykbalymdan müňde bir razy bolardym" diýe. Ýeşler, "Inne barmaly urun tapdym öýdýänip, kaka bilen şuň keden gurrun oňaýyp berýär." Melik ýatan ýerine ýylygyr. On bu urşun görüp ýeşler içiň gepleri. Bir ýatan allal. Munun asla ulu adamyň häsiýeti ýok. Bir herneden gaýbym bolsa, ende hanyk satmak küýünde ýok. Olyna pelwany hawalatdy. Sen diňle entek bilmezsen.
Sizin guruşuňyz ýertir bolmaz. Men kakama musulmanyň alyhy aş tuğsuz. Ennam jan saraly ýatyp horlanypdyr. Göwüni zaý bolar ýaly, onuň oňa seredip naharlap, ondan guruşdur diýdim göre, baýdanmam ol kabul etdi. Gon güne sen tomaş etmäge, goňş paşşarym çagyryp, soňra guruşdurymy makul bildiler. Hanim ne pikir et? Men sana dost ya düşman. Eger men bolmasam erteden hukman ölmelüm. Sen mağda doğruyan ayday. Sen kim nem üçün arıdırınıp gönümül ölümü özün teklap otursun? Bu ağıtı senini pikirlenmeyen men arı deyip yatanmayan piyarvan bırak oyu battı. Men şunsu yavaş öyleden adıma da doğruyum aytman yatıyorum. Bu gıydı olmasa men ertesi ölmelek enim. Onun bursundan yejder inni hatam onun arı değerlerini gözetirip başladı. Meğer piyarvanın bu gıydı 10 gün purföttülep aran olsa. Entek valıttı var. O hiç sat aytmayın. Birden doğruyum aytsam bir de karamana barmazak olup, barıp kakana seni çık var. Olam yine Alişir Huda'nın yerinden koşunu yiverdi. Ona bir giden gargınçılık olur. Men emin al bulmason deyip bir nadanın eline verseler. Olam destine kellem sap gider deyip ölçürüp döktü de yine de beylap güdün olup. Men musulmanın alıtıdırın idi. Onun ayan zarfiyeden yiyecilerim bolya deyip öz köşküne gaytti. Meğer kılınlarını el ayağı boş, garını doyurup yatışına müngmer pikirlerin yumoğunu söşlüyor. 10 gün laf seyredip eline yarağı vermeyen, eli yarağını karamanlığını koyuvertelerim ol radiydi. Onsuzam 10 günün içinde her yerde ortada bu haber ağam Alişir Huda getirirler. Ondan kısmatta neyem olsa görüverin. Yani ben padişahın kaydına neyme diydim ki, bunun maksadı neyme ki? Ya yönü karamanı barmazlık mı ki? Ya başka bir mıhyal var mı ki? Ol serede olayan pikirlerin başını jemläp bilmän. Näçe onun horluğundan soň garnyny doyurup uka gidiyor. Soýatşyna ertiýe naharny getirenlerine oýanýar. Turup ýuwuny bardyryp getiren nahardan garnyny doyurup ýene de oýabatdy. Ýejlerem ýerden her kim öýde şöyle darlap bir beýuşuňluk bolýa görün. Ýanyna ýene de şo keniden alyp ýer çerýalda atlardan götürüp bilenler Garawul başynyň ýanyna gelýär. Garawul başynyň ýanyna barýan çagda bir näse taplygy bardy. Ýöne olaň padişahanyň gyýyny taplamagy bogunysmady. Garawul başy ýaşly adamdy. Ol ömür boýy padişahyň köşküni taplap ynama giripdi. Ol ýejler görüp aňtan gülýär. Oňa näme diýjegilmän nurka ýejler. Men musulmanyň alasyny görmäge geldim diýenden Garawul başy öýe gökden girip "Ýok keýgim, goýberip bilmän. Men ömürme sen kakana en göp adara adam bolup hyzmat etdim. Innem seni goýberip padişahyň ýanyna bir göp bolup öýdüm öldürdim gelenok. Eger sen men ýigrenýän bolsaň, başga bir zat diýip kakany ýamanlap öldürdi. Ýöne Ali'nin ýanyna giýeýinmi? Kakan diňe nahar getirýän adamdan başga hiç kimi goýberme. Eger goýbersäň şo demde kelläňden diňersiň diýdi diýe. Ýejler kakam sana hiç kimi goýberme diýendir. Ýöne men gyýdymy ýejler gelse-de goýberme diýdimi diýip, oň ýadyma öyle düşmejek sowal berýär. Garawul başy biraz goşuýar. Ýok, gyýdym gelse-de goýberme diýenok. Ýöne sen bir ýere gelersiň öýdük, kimin kellesine geljek, ýoksa da sen kakandan ruhsuz alay diýär. Ýejler oňa çyn dünýä durmagy durýar. Men onu etsek zadım ýok. Ýöne ýer şeriýalda at getirdim. Anna gyýy halima, özüm paşşalygyň düşmanyna nahar suw getirýär diýişdi. Kakam bilen ergek dolar. Men sizi öz atam ýaly görýän. Şoň şüýnem men size dogrymaýdyn. Halis kakam güýdürini geçip bilmän, kesim çıkaryp bilenmok. Karamana barandan ölenim müň paý görýän. Aly guruşup karamanyň ýeňilse, men hukman karamana baraýmaly. Eger Ali ýeňse de karaman öler. Ýöne Ali'nem ýene de kakam söýülýär. Şoň üçin meni goýberenim bilenem, sen kakam edýän ýamanlygyň ýok. Menem ömürüm ötýänçe bir ýawşylyk ýatdyn çykarman, gadryň bilerim. Garawul başy bolmaz diýip goýbermese, paşşaň gyýy ýamanlyk edesi gelse, islen adam ne diýip biljek. Bir ýagda onu şuňur enkide goýdy. Goýbermede de muň ýer boşaltmak ýa awlap öldürmek pikire ýok. Goýdyr çyksyn. Men eden ýawşylygym ol unutmaz. Onu özüm aýdyp dur. Edil paşşaň özü güräýmese, garyn adamlaň paşşaň gyýdynyň adyny tutmagy milti ýok diýip pikirlenýärdi. Ol başatyp gaýlaşýar. Ýöne sen maňa da haýpyň gelsin, Hasan gelseňem kakaňa bir bildirmän gelip, ýejlere günde bir tapar gelmäge ruhsat berýär.
Şeydip yejler meğerlik pelwanın yanına giriyor. Meğerliğim yejleri görüp bir hiri hovaslarını görünüyor, yüzünü yağtılıp gadalı haramışıyor. Yejler getiren rahatlarını verip padişahın kıydı ortada, ölen kıyınlık bile değilinliğini. Her gün iyer yari rahat getirip durzaktuğuna ediyor. Şu yaşına çenini kakasının dünyanın sağ kuncuğunun bilimdar adamları getirip okudan onu. Onlardan Muhammed Peygamber, Hazreti Ali, Aslam dini varasında kän gurunları eştenliğini, okudiyan muğurlumların gizliğinlikte bunun vardı kat köp zatları aydıp, Aslam Hasan kabul etmeli olsa tayinden duyduruyor. Gep söyle bir neme alışıp uğranlarından yejler on gönümel yüzlerini. İnni men sen al değerlin anıp bileyen. Barsan alim ekeninde. Eger istesen men her kelimemi vurup musulman olayım. Yöne şeyle şert dülen. Kakama ziyan etmen ınanırıp musulman olurum olayım. On öz gepini makullayanını görün yejler oturun yerinin kelimesini vurup musulman oluyor. Ol başka da ne ahir şertiniz olsa aydın. Ben hem vesen tüy sürüğümden yerine yetirmeye tayyar diyen son. Meğerlik pervan hut öz gözüyle vurup gulav böyle eşti oturan rahatlarını hayran kalıyor. Aslam dininin şehre belinttiğine kuğunup, göğün kuşu asmalı soyunluya. Yer görem onu. Kakayı öldürecek vurup elma yağım danglarıp vınlarını taşlaya. Akıyı boşatacak vurup başını ortağa koyup, şu yerde aslam kabul ediyor. Onun fikirlerinin arasını yine yejler bölüyor. Anha meneminni özün yar musulman. Bir birimizden hiç yıl fark edilemeliler. Anmana doğruyan ayt. Tağa kim diyerler diye verin. Meğerlik pelvan inni gideri yer kalmat deyip gölsene geliyor. Bana harf padişahı ol meğerlik pelvan yerler deyip başının geçen vakanı boluşu yal gurun edip veriyor. Bu gurunları yeştip yejler edil kuş korku sayacak oluyor. İlkinci görününün onun alı değerliğini bilinmene aydıp inni Karaman'ın ne yaptığını arkam diyenine meğerlik pelvan nehip bolup birden vaatlı oluyansa onu öğrenime gelsem odalı Huday görün. Şu Karaman'ın aradağından şu yerde deyinirsin. Nefip burada onu yansa alsam, alıp hem bir yerde olsa yetişer. Sonra seninle basar edin ikimizden başka hiç kimi bildirmeli. Sen burada her gün iyi yerden namazın okap, Muhammed Peygamberi, Hazreti Ali'ni çağırır ver. Nefip burada ona hükman yetişerler deyse, yejler, haber etmesek ne yapıp yetişsinler diye. Onunla meğer pelvan, sen Huday'ı çağırır ver. Sol haber ettin olur. Aslamı sen yürekten kabul eden olsan, nerip burada köp kudret görürsün. Ondan men yağdayımı öz adamlarım hükman haber edendirler. Nigir edildiğim bilen son, onlar koşun cemlep gelirler. Belki kakınam Huday yüreğine uyup, öyle musulman bulayette. Yerine kılıç alıp sevişip görse, yağday ağırlaşır. Karına minni sen özüne bağlı. Enne sen men bilen den musulman. Kakın halat etmek istesen, aradasın önünden ediver. Yönümün şu yerde yatırkam, koşun çekip, ala şiir Huda geldi. Adam silemez deyip, yezleri yine de bir inkere koydu. Musulmansılığın esafi şertinin Huda'ya sığınmaktığını, yezlerin öden biliyedi. Şonun için ol Huda'yı çağırıp, özün kovsun et, deyip esasen, meğerlik pelvanı Karaman'ın hüttöründen gelir yari, garaşı etmek bile oluyordu. Azdar Paşa diyen işlerin göğünü hoş bulup çağırayan haberi yolluyor. Azdar Paşa ulu toyu başlar. Şu toyda Karaman pelvanla musulmandan yetir düşen arfın tutuşturup dünyada den tayyulmut toması var közecek. Bu haber köp yerle getirildi. Paşa Ali yenge aytede yerinden mutluman kellesine kılıç sallıyor. Sonun başka men yüreğini çiğirip bilecek kişi yok. Olan men elimde gidecek yer yok deyip oylanıp, toyun tutumlu hassa belentten başladı. Tutmuşuk bolacak yeri hut öğe saylavallı. Nefis iyiline ulu iyil, giden koşun teyze padişahları, meğerlik pelvanın nerede tutulduğunu duymanı alırlar. Veli vekiller daş çıkıp, yaralı yatan düşman adamlarından bir yerinden kimlerdiğini, ne hemşin batı almak için gelmen hut, meğerlik pelvan tutup gidiverendiklerini anıkladılar. Bu adamlar meğerlik pelvanı edip tutuyak eden bulsalar, padişahı galan koşun kovu kurmalı mı, ya da gidip Alişehir Huda haber vermeli mi, deyip maslahat ediyor. Dedim, Alişehir Huda haber getirmeli diye netice geliniyor. Garret erdar önkü cemlep berden koşun alıp, nirdetin Medine deyip atsalıyor. Yejlerim her gününe gargulbaşı gepleşiyor ali, hiç kimi bildirmen meğerlikten haber tutup, onu şol ulu fiinağı tayyarlap yördü.
Bir gün toy dabarası için tutulyan tutumların gidişi bilen tanıştırdı. Yine bir gerek Muhammed Peygamber vardı, soru veriydi. Meğerlik peylvan özünün ne ahir musulman bolanyny, gören gudurutun gurrun verenine ol hayran kalıp başını yakıyor. Asıl hak yolu Muhammed Peygamber'in yolu deyip eştiyadım görü. Ona da beyli gudurut badır etmeyelim deyip işin yapletti. Bana da Muhammed Peygamber görmek meselelerim kadip ona yüzleniyor. Ol yokman diye. Şeyli yağda gününü kaytarıp durun son meğerlik peylvan sonra baka Hasan gelir kadip on yoluna karışıp başlıyor. Şehirde Karamanlı'nın Ali'nin başa tüvüsü vardı, zarsırı iyem, zar çekip gördüler. Eğer Karaman yense, padişah kıydını hem padişahlığın yargını ona veriyor. Eğer Ali yense, on başı ölümlü, malı talanlı. Bunu eşitip yezler 9. gün değilinle. Yine Hudayı çağırıp, meğlin yanına geliyor. Yezleri görüp de o yerinin turup, onu kapıyenin ağzına karşı alıyor. Gelin de gülüp deyiptirler. Onun arkayındaki yezler hayran kalırdı. Hut erteri Karaman bilen meğerlik peylvan uruşman, on göz ususkan yarlı. Gelişine ol yerine atlar koyman, meğerlik peylvanın yüzünü genirgen tiretti ürün. Erteri karpıcık onun alarını derli. Yezler beyle de giyin adam mulcu kendini işin yapletti. Ahır durup bilmem, an hafi hoş günem gelip gitti. Kakam zar çektirip yor. Men üyedim bilve, munsa miyikman padişahlı verin o. Olan hemme sen Karamanın elinin ölünün görmeye oluyor. Indi ne ahir olur ka? Men ikbalımın sen ikbalına bağlı. Hani ağam Alişir Huda gelir diyedin. Olama yok dedi. Melik onu mehdi aradı. Huday bizden olsa yokman gelir. Hasan gelmeliğinin o ikiminden gov biliyendir. Ondan Huday'ın şu günü getirinini şükür et. O an günü bunun yok. Kellem sapın bultur ne derdik. Nehip bolsa Karaman peylvan bilenim men gatabım. Onu erteri orta gaman çıkar vakari bir ulu başagaylıga bolur. Orta yollu sen rehirak kolayma dedi. Yezler meğlikin özakta aradı diyenle monsa oldu. Kakam yürüytü Tomosu meydanına talt kurdurdu. Benim şon yanına otururun. Sen başagayı diyenin neymi? Sen öyle derdin özün yet kakari. Karamanın san şon özüm yeterlik diyenin ol. Karaman öldürünün bilen neymi? Azdar padişah bana kıydını verir mi? Men kakam üçün ne kadar düşman. Ali, Karaman öldürümden son men ona anhaymen, ne emetseniz ediverim deyip boynum sarlap durur diyem. Men ön kelen yanlışımın elinden yokun yetip bilem mi? Bir elimi boşadıp, yaradan berselere kov bermeselerim, onun özüm yara taparım. Karamanın bidin dağıtlarının hemmeden yetip bulsa erti ödülürüm. Hem yon şüynem, Hudayı çağırkan sağır göre. Kalkan ait musulman olsun. Bolmasa Ali'ni öldürüp arkayın yaşarını koyulur musun deyip meğer kızılığını. Yezler, Hudayım meğer peylvanı kömök et deyip dilek ediyen gülün. Meğer yenin sonuma iyiden başka gelip köp bolacak. Asıl men Karaman'ın dinten bolya deyip iyiden pikirim etmendirin. Koy Hudaycan iyiden düzsün. Benimle barıp kakama sen musulman ol deyin mi? Kakam Ali'nin sonuna şahit olup bir yerde musulmanın düşmanı olsa Ali'nin ölümüne tomas etmeye sağlık diyor. Birden menem onha musulman oldum diyeyken ne der ki? Yok. Bu vaat beylese eşitse menem silemez. Bana dine Hudayı çağırıp oturmaktan başkalası yok deyip oya battı. Birden bu meğerliğin özüm eline kılıç alıp Ali'ni öldürecek deyip sögüşüp doğulka. Hudayıcan saklap musulman olma buyuran olsa. Koyul men kakama da buyursunlar deyip içinden dile gitti. Sonra ol meğer gözlerine. Men kakamın yanına oturup sögüşte sen yemzene gözüm yetse senin ala değerlerini Ali'nin ne gelecektiğini onu duydurun. Şeydim kakam köşeştirip Muhammed'in yoluna çağırın. Sen bir kulağın benimle olsun belki Huday beni kakamdan ayırmasın men onun dünyada yıkılıydı. Hani kimde de Huday'ın öykümü etsin. Bunun artık bir yerde oturdum bilneymesinni postaşmakçı oldu. Birden ol meğerliğin yüzünü seyredip onun arkayınçılığına hayran kaldı. Erteysen diğeri ağlarından ölümün köpesi oluyor. Bir sen ağarına da değerli ya da bana ayıtman yürün yine de bir sırrın var mı? Sen katkı arkayın dedi olun. Meğerlik, senin hiç yıl sırrın yok. Arkayınlığımım bir Hudaya hınyarım için. Senem arkayın ol. Mün kaygı bir iş bitirmez deyip, on bile hoşumay boşlaştı.
Ýöne garry sevdara mäli goşunylan Ali Şeyh Hudanyň ýygynyň kowdy. Ýöne ol ýol ura hiç şeýle gawatlaşman Medine şäherine baryp ýetdi. Barsaly heniz al gelmändir. Muhammed peýgamberi bolan ýagdaýlary aýdyp, garry sevdar sizi habardar edeli. Ýolly Ali'nin ýygynyň ýetsem bilmedik, näme maslahat bolsa siziň bilen ediberilip geldik dedi. Muhammed peýgamber Ali Şeyh Huda şu ýa ýertirdiler. O ýolly başga raýatlaryň ýagdaýlaryny görüp gaýdaýyp, göni gaýdanlar. Hiç soğurukman hemmeti gowy diýip ora köşeşdirdi. Desene de goşuna nahar çay vermek tavsyrdy. Onu ýançada Ali'nin gelini habar berdiler. Garry sevdar ala bolan wakan boluşy edip aýdyp berýärdi. Melik peýgambanyň suturunyna her näse gynansa men alydyryň diýip uruşanyna urşat boldy. Desene de garry sevdaryň goşunynyň üstüne ýetirip nirdesin ajdar paşşaň raýaty diýip at goýdy. Ýolda kergenlerden ýolagçylardan soňra ýede gelip görseler, bir kergen maşy ajdar paşşaryň ýurdunyň gelýändigini, ýa-da künden Karaman peýlwanyň ýetir düşen musulmanyň alasynyň tutuluşynyň boljakdygyny şowhundan görürlerdi. Sol garpyşyň anyk wagtyny bilip, Melik peýlwanyň Karaman uruşyp başlan wagty. Toýda baranyň goh galmagan bilen hiç kimin gostamaýan purdaly şolmagy makullaşyp, ýürüşlerini dowam ediberdiler. Ajdar paşşanyň ýugurdynyň adamlarym daň atanyň tomasy görmäge köşüň tomasy meýdanyny ýygrany gurdy. Birden musulmanlaryň alyk ýeňäýdi. Diýen gözüm bilen peýlwanlardyr goşun heni märeke ýygynyň mankar ýöýte bellenen ýerlerde goýuldy. Eger Ali ýeňäýdi, çar tarapdan topulup ortadan çykarman öldürmek tavsyrly. Her ýerden gelen mehmanlar öz hormatyna göre niýetlenen ýerlerde oturdular. Ajdar paşşa bilen öz aýratyn bilen paşşalyk kürsüne geçdi. Märeke şeýler kän göli. Ýygy durun adamlaryň görýäninden görmeýäni känni. Karaman peýlwan burada uruş eşiklerini geýip, ortaky deşiginden ýogyny zanyzyr geçiren äpet degirmen daşyny daş töwerini bulaýlap dälip bolgan urtdy. Paşşaň gaýdyran gelenini görüp, ol hatam göçüp, ýal ýetiregi ýaly agdyny köpüzükledip, "Getirin şu musulmanyň alysyny. Men onu dünýä iýmedik ýaly deýin" diýip ol gowy diýäwrin. Ýürek edip garşyna çykmaga däl. Ol öýle katarda oturmagy mümkin. Ve pelakeden aýlap duran daşy birden ýerlenip paýdy. Düşen ýerine abat tak goýjak derli. Munyň we uruşjak adam näme hilkä diýip ümürdeş otur kalar. Ajdar paşa getirin diýip işaretlerini herip duran adamlar ulaşyp giden Ali'ni ýatan jaýyna çykardylar. Gadamlaryny keltirek ädir ýaly. Aýagy ýogyndan zırly. İkelem aragy bir garış şemeti aşyra edip tınjırlanyp, olam aýagyny nakydynjy bilen biriktirlen Melik peýlwan. Ýöňüňde gylışdyn aýdaly garawullar bilen Melik'e aragyny getirilýär. Eline kaýgyny nakydynjy başga bir adama tüýräp ýakyp diýsenim gymyldyr ýaly. Ali hiç tat ýok ýal töwrüni park etmän ortaçkyny Karamany görüp hopup duran adamlar eşigi uruş eşigi bolmady. Karamanyň sakan dälbi. Beýle de adam mürreken. Ödem bir ýaşulyň ýarlyşyp gaýran gardylar. O wagtam onu getiren adamlar aljyrap zordan hynjyr aýrýary bilen Karamanyň otopulýar. Ali çüýnem gurdy taýýarlap getirilen eken. Emma hiç kim ýalyny gurdy düşmän zordan gaçyp ýaly. Melik peýlwan gurdydan habarsyz eken. Ol Karaman peýlwany duşda marmanym ýok diýip toýa garaşan ýaly garaşyp ýörnäňler. Karaman elindäki daş aýlap bat berip uranyny Melik peýlwan o daş howada tutup bir silkýä bilen Karamanyň herki degirmen daşlygyny berkilden sagerem omurdanyny goppaýdy. Wagt-wagt görüp adamlaryň bütün goşunyň husy başyndan düşýär. Karaman bir wada agyryn bilmän hem bolýar. Emma Melik peýlwan onun elinden goparyp alan daşyny ýeňillik bilen pyrlandyryp, garşydaşynyň demir soppa şeýen depedine batlyňtirýär bilen, onuň boýuny göwresine çümüp gidýär. Ali ýeňäýde häzir bolup üstüne şoduň diýip goýran etkerler. Bu gudura suwuryp, ýaralaryny taşlap gaçmakçy bolsalar, töwere gurşawarly adamlar gideriýe tapan oklar. Üstüne de aýyda duranlar näme bolýanyny görjek görüp ýoňlaşýardylar. Melik peýlwan daşyny ýarap tutmagy golelanyň üstünden iýinlerip ugrady bilen tomaşa gelen mehmanlar aýten Karamanyň murhun tomaşaňam diýip uly baska galdylardy, ezepiller. Melik peýlwan
Karamanın depesine degirmen daşı inlerinden yejler kakadyna ortada uruşup duran musulmandan alsa değil. Ol harf padşahın oğlu Melik Pelwan diýerler gülün. Ajdar padşah şu duran alı bolmasa aly näýelik edip gözlerini tegeliýär. Onda yejler kaka islamy kabul et. Häzir alam gelýär diýerler. Ondan bizim köşkümez başymyza ýmurlar. Musulmançylyk kabul etsen gülün hiç sad etmeliler. Ýöňki padşahlygyna da galarsyň diýip diýmänkä galaryň içinde goý kalmagy başlandy. Melik Pelwan gazyp görkezek bolýanym ýok. Her kim gasyp sapmak göre başagay. Berdenim Alişir Hudanyň goşun şar tarapdan topulyp gasar ýer goýanok. Melik Pelwanyň dasy barha Ajdar padşah golylap gelýäwrin. Ol seni pelakede belet diýerler saklamyny. Ýeşlerem ul goý kalmagyň içinden Melik'in adyny tutup goýýar. Üçüncü tapar gaýgyrynda Melik Pelwan öz adyny tulýanyny eşitip, ýeşlerden başkan gaýgyrmajagyny bilen soň sakka durup, padşahyň oturan tarapyna heredi. Onýança ýeşler taklyny gördi. Melik Pelwan köşeden soň adamdan goýan bir akip barlaýar. Ajdar padşah Melik Pelwana "Men seniň gudratyňy gördüm, saklan. Näme şertiň bolsa aýt, men kaýyrly." Melik Pelwan "Menki ýeke şert. Sen ýürekden musulman bolsaň saklanjak" diýen Ajdar padşah. "Sen saklanyň bilen ýylyňa bir seret. Ýene bir ýeriňiz bar. O halka gyryp tüketsek. Bar onuň sakly men kaýylýandan soň Melik Pelwan ýerine terdiýär ul gopun. Ol Hezret Aliýanyň ýetip gelenini desene bilýär. Öňden ýeşlerle gepleşip bolandan men adam saklaýyn. Bulan musulman boljakdygyny bolsa, bir adam aman garsa şonça gowy diýip, düldül bilen iki tarapy atşap ýören Alişir Huda saklanyp goýýar. Alişir Melik Pelwan ýetip gelýär. Alişir Huda "Yer Melik Pelwan, men sen halat edinip başga bolup ýörnürin. Sen gaýtan men saklaýan näme hikayet diýse." Melik Pelwan "Ajdar padşah musulman boljak saklanyň" diýär. Ajdar padşah uşagyny şerip boýuny atyp, padşahlyk kürsüsinden düşüp aýaly gaýdyp hem werirlerle durup, "Bir musulmançylyk hemme halkymyzyň kabul edýär. Ýöne men 3 tane haýyşym bar" diýär. Ali haýyşyň diňlerli. Ajdar padşah "Birinjisi, menim köpüm geçip adym galypdyr. Şu wagtda seni bilmezlikden islama garşy geldim. Inde musulmançylygy kabul etjek. Ýöne şu ýigitiň ady Melik bolsa, men adymym goşup oň adyny Melik Ajdar diýip tutsaňyz. Ikinji şertim, men dünýäde ýeke gyýdym. Gyýdym ýeşleri şu ýigide nikalap berseňiz. Üçüncü haýyşym, bulardan ogul perdent dünýä ýerinde adyna Muhammed takyň. Men başga haýyşym ýok" diýär. Hezret Ali Melik Pelwan herdiýär bolýar, men razy diýär. Şu purdutdan başlam onuň ady Melik Ajdar Pelwan diýip tutup başlanýar. Ajdar padşahlar onuň mihmanlary öz raýatyndaky ulus ýerlerle aslan dini kabul edýär. Öňki padşahlygyny garyn Ajdar padşah ýeri ýeşler bilen Melik Pelwanyň toýuny uludan tutýar. Melik Ajdar Pelwanyň dünýäden gaýdyşy. Duşok owasyň ilerisinde dağ eteginden baýrylyň içinde Garpyzy Öwliýa diýen bir öwliýa bar. Birin beýleki ýerlerden öwliýa adyny arar ýal tapawutlanýan hiç şeýle töşkülüm ýok. Ýöne rawayaty görä. Garpy daşy öwürlüp galypdyr diýilýär. Häzir daşy öwürlen garpyň şekli ýok bolmady. Bu arada şeýle rawayat halk arasynda nesilden nesile asyrdan asyra geçip gelýär. Alişir Huda dağı içinde ýaşaýan adamlar islam kabul etmegini ýawyrin. Bir ýa musulman bolduk diýip şertleri kabul etselerem, aly gaýdan soň ýene öňkü günler bilen ýaşap başlaýarlar. Gaýtam uruş turdup adar ýaman beripdirler. Şu başa gaýlykda Alişir Huda kän wagtlap namaz okap bilmändir. Soňal Melik Ajdaryň ýerinden habar berýär. Bu habary eşitip Melik Ajdar desene oşun jemläp ala kömege gelýär. Gerisine de başaga eden düşmanlaryň hemmerini tabin edýär. Alişir Hudaňa minnetdar bolup, düşogyň ilerisindäki beýik baýryň üstündäki tekir ýerde müňre kawat namazyny, geçren namazyny okuýar. Bir ýere şondan soň Hedar mescid diýip at galýar. Hedar sözi Arap pars diline müň diýmekdir. Bir ýerde adamlar kaza eden müň namazyny soň-soňra okapdyrlar. Hezret Ali Melik Ajdaryň bu kömeginden wagt hoş bolup, "Inneha arkaýyn diň zalp boljak" diýip, häzirki Garpy Öwliýanyň ýerine, duşok şaýanyň gyragyna çadyryny dikýär. "Ýerimişiň injir, bizläniň bol ýer bolandan goşunyna arkaýyn diň zalyň. Indi bir töwerekde düşman galmady" diýip,
hiç şeyli garagulum goýman ulat berýär. Tekil baýryň üstünde çadır dikilen ýerde. Ala şeýle Huda mälik azlar, goşunnak esa diň wekelim molla Hoza baba, goşun baştonlar Lenger baba, Şilger baba dagy ýyşotyr kalar. Bulara bir ullu kan garpy getirip berýärler. Ala şeýle Huda bu garpy görüp, omot garpy eken. Han ýaryň diýenden ursusydan biri gelip demi-demine ýetişmeýän kän goşunyň getip gelýänini habar berýär. Ala şonda da ýaryň garpy. Indi näme çekinýär? Mäligim var, ne gamym var. Olaň müňüsine bir mälig ajlaryň we taý bolar diýip küpür etdi. Oturnyň bary Hazrat Ali arkayn bolup, garpyzdan bir dilim kesip almakçy bolanyna çar tarapdan ulgoq bolup düşman ökülýär. Hiç tatdan habarsyz ýatan goşunam ul baska galýar. Ali şeýle Huda mälik gajlar Hoza baba, Şilger baba, goşun terkezeleri desine atlanyp her bir tarafa at goýýar. Emma ýem geçdi. Olara öz goşunlaryny toplamak, tertip düzgün getirmek ören kıyınlı. Mälik gajlar barın ýerine düşman goşunlaryny para edip, şeýle orta goşýa göli, goşuna geldin. Ýöne şo diýen bolmadyk söwüşdi. On atan özüm agyr ýerlenýär. Buruş musulman goşun üçin zagır düşýär. Düşman goşunlary agyr zamanyna ýeňse berip başlaýarym bolun. Bu wagtda şenni çydan mälik gajlar perwanyň galtyňleşýär. Ol yaradar atın üstünde nireg diýenden bilmän, jeň meýdanynyň günorta gününe gorny atdan ýykylýar. Urus toranyndan Ali şeýle Huda mälik gajlar perwanyny izleýär. Yaradar bolup ýatan bir ursuzy onuň atynyň giden tarapyny salyp görýär. Daşaýdan näler, özüm atam yaraly diýse, Ali şeýle Huda ýeke sykyp giden atyň eýri bilen atyn ýüzüne salýar. Ol salazan bolup ýatan mälik ajlar perwanyň kellerini aldyryp, ýöne ýuwup suw berende mälik ajlar sarrak özüne girip alyn tanýar. Peýgamberimiz salam aýtdy. Diýbem amaryn taşyrýar. Biýitli ähli musulman üçin hem agyr diýýär bolun, Ali şeýle Huda üçin biýitli has agyr uruw bolýar. Hoza baba da bu uruşda agyr ýaralanyp, Keret dağının diýibindäki duşok şaýryň ýanynaky dağyň ul zaýryny ýerip, şu ýerde ölýär. Lenger baba hem häzirki ýarty depäniň 500 metr ýar günortasyna jan berýär. Şilger baba da duşok şaýryň boýunda çarday galasynyň ilerisinde ýolýar. Bir dilim alan garpy şoporda taşy urly. Ondan biri garpyzy üwliýä diýip at galypdyr. Bu üwliýä pesperliň üwliýäsi diýilýär. Te Ali şeýle Huda garpyzy ýoktur kara düşman gelýär diýenlerine odala Hudaý mäligim var ne gamym var diýmän ýerine mäligim var ne gamym var diýip Hudaýdan daşlyjypdyr. Taňry eger netibäň çekip saňa Allahyň şeýle bolmak meselesi pesperli bolmaly. Ul geplemellerli adamlara göz görkezdir diýip halk arasyndaky riwayatda edilýär. Ali şeýle Huda netibäde çekip jan beren ýerine mälik gajlar perwan gepin edip Muhammed peýgamberiň ýanyna urýar. Muhammed peýgamber başyna sahabalaryny üýşürip görünýär otyrka. Evete alyp baryp din sünnetleriniň en ulularynyň biri mälik gajlary aldyrdym diýse, ähli oturan adamlar kapa bolýarlar. Şeýle otyrkara birden Muhammed peýgamberiň ýüzüne ýatyryp gelýär. Muny gören sahabalaryň biri peýgambere ýüzlenip, "Näme beýle gamyň otyrkaňar birden ýüzüňe ýatyrly" diýär. Oňa ol mälik gajlar perwanyň ýeke bir dünýä perwany bolman, iki dünýäniň perwandy maňa ýanurly. Sonra etmä waran mümkün nekiri eli gördüli kowlap barýanyny gördüm diýär. Şonda peýgamber mälik gajlar perwanyň diňe diýeri gelip ýörke, diniň ulfytyny bolman, dünýäden gaýdandan soňam adamlaryň aňyna taýsy mertebesi bolup, halkyň ulu ziyaretxana gonunlaşdy bolsun diýip dua edýär. Şeýdem peýgamber dua bilen häzirki duşok gowasynyň günorta tarapyna mälik ajlar perwan gonunmaş bolup galýar. Ali şeýle Huda ta ömrüniň ahyryny çenni mälik ajlar perwanyň guburyna ýürüte baryp aýdy gap aýdar eken. Mälik ajlaryň guburynyň gulmataryna düldürüň gazygy diýip ýerden gol boýy çykyp duran bir ýütüjük taş bar. Garpyly ulyanyň günotadyny, duşok şaýryň gapdalyna düldürüň ahyry diýip daşdan aýman sedilni ýerenme.
Melik Ajdar Pelwanyň ogly Muhammed. Melik Ajdar dünýäden gaýdanna. Ajdar paşanyň haýyşy boýunça peýgamberiň ady daklan Muhammed 7-8 ýaşyndaky oglan ekeni. Nepis şäheriniň paşahy Muhammed bolýar. Muhammed ýaş bolan soň häkimlik Ajdar paşanyň ýeke gyýdy, ilmli, düşünjeli ýeşleriň boýuna düşýär. Ol paşaly ören adalatly dolanýar. İlgün bolelinlikde, agyrlylikde atudy ömür sürýär. Edet aradır oğulları Hasan Hüseyin'im. Yejderle Muhammed'den elmadama havar tutturyalar. Şeydip Muhammed şura vas padşahlıkta yaşap, yigit çıkkı. Muhammed kakatı yaldayı olmadı. Hemme taraptanı denguşlardan kenderli. Hem yuvaş-yuvaştan padşahlığın yükünü, on üstüne yüklep şahlığı tayarlaya. Bir gün yakin adamların avuşkardan eliye kalır. Ol bir gıyda gözleşip ona aşık oluyor. Muhammed bir yağda ezetine gidiyor. Ejder salyk berýän gyýdyň kimin gyýdygyny sorap ýedemegi ynamdar adamlar tapşyrýar. Ýebelen adamlar bu gyýdyň baý jehüdüň gyýdygyny bilýärler. Ejderem Muhammed ýanyna çagyryp, gyýdyň jehüd gyýdygyny aýdyp, başga dinläki gyýdalsak nähil bolar. Ondan baý jehüdden musulman paşalykda oturup, şu ateşin islamy kabul etmedik bolsa bir sebäbim bardyr diýdi. Muhammed ejderine şu görýän adamlaryň hemme dinleri soň islamy kabul eden. Menim o gyýdalsam musulmançylygy kabul eder. Paşalykda bir musulman köp bolar. Munyňa bahana del. Men şu gyýdy aljak diýip ýerdep duran ýejder. Hani Alişir Hudaýady oğlanlardan biri gelmedimki? Bir iş olardan maslahat etsek gelişikli bolar. Howluksaram habary berellihe Muhammed dessene bir sapar ýeline hat berip korkan ulu diýer. Hasan iýerlen hatarlan dessene ýoly düşýär. Gelip ýagdaý anyklanyr Muhammedi. Hem ýary inimiz barka. Näme üçin bir jehide gudaslygy barmaly? Ama o negiyen kıyı tap verir diye bol Muhammed şu öğret sonuna tutuyor. Ondan Hasan bol yayınım. Sen hakirana zühüdün bolsa bir gerek barayın. Hani ne mi diyerek ayıp paşalıkta yürüt saklanayan tıpayları bir zühüdün öğünü veriyor. Zühüd onlara şu şertler koyuyor. Gayrımda galın hükmünü müntallığa getirin. Sizin öğünüzde toy olmaka bizde ilki yigit veren gayda bir yerde oturup toy edecek. Gyýdymyz toýdan soň ýöresligine görä siziň dininizi kabul etsin. Bu şertler paýladan eşden Hasan müň tylla bir ýurda paşa bolup oturup kime gudaslyga barsaňam diýler. Ýöne seni nikah gyýylmaka gyýdyň öýünde oglan bilen gyýdy bile oturup musulman adam soýup bilmez. Bu şerti bir ýerine ýetirip bilmez. Üçüncü şertem kabul. Bir azar bermän oturan adamlaryň hiç birini zorlap musulman edemok diýer. Ol Muhammed'e öýlenip bir şertler bilen jehüdüň gyýdyny alyp bolmazokdygyny duýdurýar. Onda Muhammed onuň şertleriniň hiç gaýdan gerek däl. Baryp alyp gaýdanda näme diýeni Hasan? Sen bir asl adamyň. Melik Ajdar Pelwanyň ogly. Ondan musulmançylykda närazy edip gyýdalyp bolmaýar diýer. Ýerindenem hançan howrukmy? Bir ýerde melike diýen gyýdy. Kaka durmuşa çykarjak diýse hiç kime göwüni okmuş. O gyýdy hepde de bir gerek verip saklawly jaýda gadal pul töläp baranlara ýüzüni görkezýärmiş. Oňa bar ýandan sağan tazagy ýok diýerler. Sen aranyňa görä şoň ýaly maşgalal. Ýörsen görmägi dili. Eger halamasaň bu jehüdüň gyýdynyň gidýän ýeri ýok. Gelip göwün açyp gelenimiz bolar diýip Muhammed alyp Melikan gurýan ýurduny gurýar. O ýurduň paşahyna seni gör diýilýän eken. Baryn günler ýagdaýy bilelip bazara çykýar. Bir ýurtda musulman adamlar bar eken. Men adıma merhat söwdegär diýerler diýip o söýle başlady. Men senin ýurduňda ören köp söwda barýan. Siz Alişir Hudaýyň ogly Hasan näme diýip bir adam öýüni tanadýardy. Olar öýüni mihmançyga çagyrýar. Merhat söwdegär mihmanly oturdup, men alsam ýaly musulman gurunlary çagyryn. Siz bilen gurunlaş bolmak beşiýen ulubat. Ama bolup berseňiz bir ýüşüp namaz okudyk diýip şeýsin guruna çykýar. Barharımdan topar vurup, merhab söwdegäriň habar eden adamlar gelip başlaýarlar. Gelen adamlar Hasan bilen Muhammed ýüzlerine hyýylyp, "Aslan Muhammed peýgamber, Alişir Huda, Melik Ajdar Pelwan barada sorup görýärler." Hasan mamul ikinni agşam ýatsy namazyny okuýarlar. Gitsek bolanlaryna Hasan biz bir iş bilegeldik. Bir ýurtda munça musulman doganlarymyzyň bardygynyň habarymyz ýok. Elhady uçtuk.
Biz yine de bir şun bolacak, nekip bolsa yine de duşşor. Yönen tek birin bardığımızı başka adamlar bilmeye olsun deyip adamlara tavşarıp uğraya. Merhab söwdeler, men günämi geçe görüyorum. Men sizi görenimden begenizimden yana näme üçin geldiňizem soramandym. Han aýdy oturun. Birlik näme işiňiz bar diýen soň, gahan merhab söwdeler. Hani seni bir paşanyň bir owadan gyýdy barmyş diýerler. Şol Muhammedi workyp bolmazmy kadip berler. Merhab söwdeler. Ha o ýylyň adyna Melike diýerler. Melikeň ýüzüni gören adam deňinden bir perwa geçip bilenok. Onuň hiç ýerde göwün ýetgenok. Melike her hepde de bir gün öz köşkününe yüzünü görködiye. Onun yüzünü görmeye varan adamda durup görmeye bulmaya den gidip baryakan seyretmeli. Anıga erteden Melike'nin yüzünü görködiyen günü. Görecek koldan gün orta şenli bar vermeli. Köşkün çetinleki beyiktiği varın arası yönü yörep Melike'nin oturun yerine yetip puldan iliyan yere beştirla oklasın Melike yüzünün perdesine ayırıyor. Yönü tutuşta göre adam koyurup sen rütüş kereket etsen durun yerimde kelleğen alıyorlar. Şeýlep jemlerinin pulu ol ýerine köş kaldırýar. Ol kakadanyň kydanam gowmuş diýip o tarifini ýetirýär. Ertede Hasan bilen Muhammed şu ýere barýar göri hemme adamlaryň gözi bulardy. Paşa ýer geýnugly, daýynalar kerde ýetdiler. Atyň eýerine, ellerine gamsylyny şeni gyzylan saýlan. Puldan ýany ýere ýetenle Hasan tabaga meňdeş gawa barmagyna ýüdüg çykaryp goýýar. Perden aşagynyň Hasan bilen Muhammedi seredip ve birden adamı diğer olur deyip pikir yugurmak. O tırla taştan yan gava tırla taşlaman başka orada okulağını sirinden bildi. İkincisi hiç taşlaman yanaş görüp geliyor. Bunu özüne güvün yetken adamdır. Beş tırlan yerine başka orada taşlap görközsen göreyir. Görközmesen bir de özümüz sense görüyüz diyelenmek edip pikir eden gayet özüne her neyse güvün yetse de bulurdan soslu bakırıp yüzünden perden ayırdı görün. Gugunu gelin Muhammed Melike'ni görüp ankol. Zampiyonlarda başka bir urda kılıcı kellerin harcak koyun. Bunun yanına gelmeye miltem etmediler. Onu yançakakan gatuvurunu söylemedik kişi vurup Muhammed'i alıp sıkıyor. Köşkten sıkıyan sağda Muhammed birin ağrıqını asıra edip yürüyor. Yoksa Muhammed kakanın genginden çekip bir gatlar diyecek kol kıstanıyor. Da çıkıp havu inim ne maslat. Ya da söz cehidin gıyıdip dursun mu diyenden ol. Ağam, näme gudurutun orada görkezdi, maňa şu ýalyp berdi. Gıtlamağa başladı. Oğlum, hay inim, munça gelip sığanı giyinerek kol. Onu görmedik kozağını erçettin. Nekip bolda Melike'nin özü bir gözlep tapar. Hudaý oň diýen bolsa, bir gazaby bar. Gyýdyň ýagdaýym tenkiden aýdal. Ben onu ýagyş kynladım, sagaman ertirebe çykarlýar. Melike de iki näýatany çykyp gidenden soň, olaň näme taşlarny biljek görüp bir kenidini berdi. Garawullara da ulhut berip köşkü yaptırdı. Kenidi tilla pullaryň arasyna ýatan ýüdügi Melike getirip berýär. Melike şaga diýipler ultara gerek. Daştypatlara musulman adamlaryň indi. Tillaň ýerinde ýük taşlapdyrlar. Ya bir olaryň 5 tilla ýüdüň görkep pul ýerine otur diýdikleri mükadip dünýä gowy ýetmeýän Melike agyr oýatdy. Uluk wagtlap ýanky ikanalar kerde goýuny dikmedi. Ol köşkde janyny zaýtatman iki yana urunlu. Yerine emetsem ki. Orada bir yerden gelen adamlar. Padişahın gıyri pulu yüzünü görközüyemiş diye yürürler. Sonra boyu hıyratlarla mengalini her yerden taparlar. Eğer benim dünyada bir yerine barzak oldum, şu yerden yürüyen yaşayı tattırmalarlayıp, bu vakta şenli, iyi ilmunu görecek golp helak olayan orada inni, Melike'nin de bulur tapsak golp ulu baskardarlı. Kenirlerini, anamdarların destene mihmanhanalara kelgun halerleri verdi. Hiç yerden uçtapılmadı. O görüyen keniri, eğer onlar musulman olsalar, bizim mihmanhanamızda bulmadılar. Destene musulmandan yaşayan yerlerine ayrılan çıkın deyip, kenirlere erkek adamın eşiğini gelip şehir uğru diyor. Gün yaşıp karanlık jönün soň, iki tane mihmanın gelenini merhab tevdügäre habar berýärler. Tevdügärim karankyň içine gelip mihmanlar haramlaşýar. Ana iki tane ýynçemik geýnugly ýaş ýigitler. Karangyda ýüzlerini gowy görüp bilmedi, olaryň argyly ýeriň adamlarda görünüp duran soň öýüme rehet edýär. Melike merhab tevdügäre, sen bizi mihmanlaryň ýanyna öldürüm ayratken zayda bolsun diýär görün. Merhab tevdügär erkek eşikli ayar adamlar bilip azraya. Melike, men Melike. Seni bir paşaň gyýy diýenesine, ol okturup mihmanyň oturun zaýyna barýar. Merhab tevdügär 4-5 tane adam bilen gürleşip oturun. Muhammed bilen Hasanyň ýanyna baryp, paşaň gyýy geldi diýmäniň uğrun tapman, ýerine okurap durup berýär.
Hasan derro bu tutuşukluğun bağırdığını bilip, arkayına aydıver, bir de girliğin gurrun gulmuz. Hemmemi bir ahir diyeninin merhab söylediler. Seni bir padişahın gıyri melike gelipdir. Özüm erkek adamın libasını. Sizin öyle ayanatin gürleşecek diye diyenletini Muhammed Goğulur'un düşüyor. Şu fırsat Hasan merhab söylediler. Melikelerin olsa şu oturan zahimize getir diyor. Hasan gelinlere oturur yer görküyor. Oturun yerli musulmanlar bu zatlardan habersiz ne mulyanı düşünmem. Seni bir padişahın gıyri melike geldiğin haber eşitip Hasan Goğulur'u taptılar. Eğer Melike'nin bir ağır söz için gırnağına taşlanacağına onun gözleri yetipti. Hasan onları arkayın vurun diyen manada şahit etti. Bizim birimizden girdiğin kırmız yok. Haberinizi arkayın aydıların diyenin son Melike'li gözünü dürter. Men seni bir padişahın gıyri Melike, yanımda akın keniydim. Siz barıp kaydan yeniz veri, erkim yerimden gidip neyme diyenim bilen yok. O Muhammed taraf etti. Men şu yegi düşüyün geldim. Sizin musulmanlığınız görün desme bildim. Näme şertiniz bolsa men razy. Ýöne meni şu ýerden ýygyma gaýtarmaň diýdi görün. Zaýdy turna adamlar bir söz eşitip, musulman bolanlaryna ýene öz ýanlarynyň Hudaýa şükür etdiler. Hak ýoluň öňünde hemme adam meniň deňdigini görüp, dogry ýola düşenlerini degendir. Gökdäki dilek ýerde gowşan Muhammed bolsa, agasynyň bir işler gurnaşyny görüp haýran galdy. Melike'ni ünsüdiňden Hasan, bizim musulmanlygymyzy bileniň gowzat. Ine Muhammed'den bir ötesi görmeye gelipdi. Özüňiz halap gelen bolsaňyz oňa ýeter zat ýok. Ýöne Muhammed'e durmuşa çyksak bolsaň, musulmançylygy kabul etmeli bolarsyň. Ateniňe razy etmegen biziň borjumyz. Biz sen kagyň ýanynda barjak. Ýöne biziň diýämizde sen nikah gylýança bir-biriňiz bilen bir ýerde oturup gepleşen bilmersiňiz diýe. Melike Hasana, men gyz halyma, giýjäň şini erkek libasyny giýip, siz gözläp görmegiň iň esas sebäbim Mahmud Sultan. Kakamdan başka 3 padişahlyk Mahmud Sultany garaşdy bolupdyr. Mahmud Sultan meni özüne aýal edip aljak bolýar. Kakam meni her näse gowurýanym bolsa, Mahmud padişah 60 ýaşanyň, 15 aýalynyň bardygyny bilýär. Ýöne o meni oňa mejbur bermeli bolýar. Bermeli bol ähli goşun bilen kakam güsüne dökülür. Kakamyň başga arkasyna dursak ýok. Şoň üçin aýybam gelşikden bolsa bir de şu ýerde şu wagt nikahyň belki kakama dökülmegi degерdi. Merhab söwdüler ama şu gepleşip oturanyň Aliň ogly Hasan nadiýdi görün. Melike üstüne agyr ýük aýrynýar boldy. Bir näçelik ölçürük döküp şu oturan ýerlerine Muhammed bilen Melike nikahyny kıymak makul bildiler. Şu geceden 4 gün geçenden soň Mahmud Sultanyň sagşylary seni bir padişah köşküne gelýärler. Sultanyň habaryny getiren adamlar ondan bäri boluşyp doğrudan habarlaryny aýdýarlar. Seni bir padişah olary mehmanhana ýerleşdirip destini aýarly masada çagyrýar. Bu habary eşitip aýaly ağlap başlaýar. Ýeri öýdi ýaly ýigitleri göwüni ýetmän oturmagy, umuny ähiraýyk berer. Melike ölse de murady bolmaz. Biriň öýümde sultan başymyza ýumrur diýip ýer ýumruklady. Seni bir padişah da barhane, sen Melike ýagdaýlary duýdur. Näme diýär diýip onu gyýdynyň ýanyna berýär. Gyýdy bile gürleşip gelen ejeri äärine şeýle diýe. Melike durmuşa çykyrmy 4 gün boldy diýe. Musulmanlardan bir ýigide özüm isra etmäge çekinip musulmançylygyň düýdügini boýunça nikah gyýdyrdım diýär diýip Melikeň ýagdaýyna aýan edi. Seni bir padişah Mahmud Sultana aýarlyga bereninden näme bolsa görebersiz. Gaýtam üstüni kaýranyar bolup mehmanhanada ýatan Mahmud Sultanyň sagşylaryň ýanyna barýar. O sagşylary gyýdymyň ha şeýle edipdir. Bolmasa Mahmud Sultanla guda bolmak ýördardymda da bardy. Sultanyňyz men günämi geçtin. 5 gün öňden bolsaňyzam bulardy gören. Bilen habarsyz galyp şu güne düşdük diýärdi. Olary gelin aýdyn uğra diýär. Seni bir padişahga sagşylan gelinden bäri bir işin eýiglik güle gutarmajagyny aňlany üçin bu atlara kaýyl bolup bulary başga işlerden diýmiýär. Sagşylan başlaryna Mahmud Sultana seni bir padişah alypdyr. Bilem gelip gören sargorlardan gow görmedi. Baranymyzy 2 günden soň kabulhanasyna goýberdi. Senin habaryňyza maýsak, olar ýaly bu torun garra bir ýal gyýdym ýok diýip çykaryp koýup goýberdiler. Mahmud Sultan gazaby bilip goşun toplamaga başlaýar. Seni bir padişahyň üstüne de 10-njy günlerinde urşa taýýar boldun. Gyýdym derkär diýip beýleksem, ýurduny ýumurta togulaýmaly etjek diýip adamy berýär.
Bütün halk Mahmud Sultan'ın karşısına uzata yalıp görüp taşlıyor. Kendiver padişah bütün halkının öz arkalarına durmaya gelişinden neyse minnettar oldu. Mahmud Sultan'ın önüne bir gözünün durup bilmeyeceklerini düşünüyordu. Bu yani işleri özünü günahkarlayıp oturun Melika'nın yanına burun izahı var. Mene Mahmud Sultan kakanın üstüne koşun çekip geliyor. Kakanım daşına çıkarmadı, katı gamgın atıyor. En son günlerimizi yaşayan kalkıp, ağlayıp, yengrep, kayga batıp gidiyor. Melike bunun yaşarını hoğuluyor. O eşiklerini sarsıp, yanına kenidine varıp, merhab tevdügarın öyüne varıyor. Hakan Melike, her namazın ahırına odalı Huday deyip, Peygamberimizi Alişir Huday'ını çağır ver. Ondan Huday'ın birine hep bolda kömek eder diye oyun, Melike'nin üstünün ağır yük ayrılığını yalı buluyor. Mahmud Sultan'ın beren mevleti utarıp, Kenevir padişahda koşununu zemlep, uruş meydanına çıkıyor. Beyli taraftan Mahmud Sultan yer füyüşün yali, yer yüzünü koşun edip gelip şadarını dikiyor. Üçüncü taraftan Hasan Muhammed, merhab sevdiler bir yurttak musulmanların ayratıyın böylecik koşun olup, yasıl şadır vuruyorlar. Kenevir padişah olanlar hem Mahmud Sultan'ın koşununu görüp, ne ederini bilmeyen Nurka, yasıl şadır görüp, kim bulur şagırdıka. Mahmud Sultan'ın düşmanı musulmanlar diyenine Melike. Bular doğrudan musulmanlar. Olar başına men hedefli şeyle iş düştü diysem, biz başka dinle kadımla urusuna katışamız yok. Yönetken için bir kömek edeli. Yöne kakanım yodunam bile musulman ursu, kogu deydiler diye golü seni gör padişah. Vahmen yungum Mahmud Sultan'ın korkuyum İslam kabul etmedim. Aydan oradan soğadı musulmansılığı kabul ederdim diye. Onunla Melike hiç kime görkezmeyen yani bile getirin yaşıl matasını kakarını görkezip Mahmud Sultan'a inni bir yok etmekten başka hiyali yok. Musulmanlarım halas yerimi. İslam'ı kabul etseğim yurttan vurdu. Sadırın diperinden baydağını ayırıp şu yaşıl matasını koyullerinden Kenevir padişah desene parlap duran baydağı düşürüp yaşıl matasını dağılır. Mahmud Sultan bu alamatı görüp dergarat boluyor. Çadırların ikisinin başlarını yumurun. Yeki adam yetir almağın. Barını kılıçtan geçirin deyip kıyırıya görür. Ona raydaş görüp gelen üç padişah Mahmud Sultan'ın koşunuyla 4 bölük gol hücumu başlayalır. Karşısında duran koşunam bütün halk kol sıksalarım. Bunun üstten birisi de yoktu. Kenevir padişah'ın sadırı bayrın belint yerinledi. Hasan ben Muhammed'in sadırım kaptallahı belintliktedi. Öğlerine karşı tüyüşüp kaydan koşunun birden anırtı beyardı görünüp durdu. Mahmud Sultan'ın koşunum. Onun baştonlarım Kenevir padişah'ın öğlerine karşı durup bilmeyeceğine dolgu yetiriyediler. Mahmud Sultan'ın yaşıl bayda görüp kahar kadar yetsek derden yeterinden son iki padişahlık ortadan beyliklerim kaptanın okkunu hücuma geçtiler. Birden Kenevir padişah Mahmud Sultan'ın koşununun üstü galyan todanı görüp yürüt saklayan gözü itilerine teredin. Bunun yerinden geliyenler kim dedi? Onun baydakları yaşıl diyen sözleri Melike deşitti. O durun yerinden çök düşüp ağlap başladı. Kenevir padişah gaydına ne mağliyatın dedi ol. Bana her namazın yerinden odalı Huday, sonra Alişir Huday bile kömök yetiştirin deyip dilediler. Anha deyişleri yavru kömök yetişti. İnni ölsemem armanım yok. Musulmançılığın yeketek doğru yolluğunu yönüm biliyordum. İnna hatam gözümü yetirdim deyip Melike şartlanıttı. Kenevir padişah Alişir Huday'ın davarını eştiyadi. Yörüte gelenden son, inni Mahmud Sultan'ın özüne hiç tadet bilmeyeceğini bilip, duruşu bilen gahar kadap bolup durun koşununu, ayıdan görmeyen koşun bile kömeğe geliyen musulmanlar. Alişir Huday bile kömeğe geliyor. Yeniş birlik, soğun düşmanın üstüne dik buyurup görüyor. Mahmud Sultan'ın koşunum, bular Hasan kasıp taşlar karip, ayırlarının havarsız, kaytam gün üstlerini okturulup kaydan koşunu görüp genge alıyorlar. Kenevir padişah'ın koşunuyla yönü birikmeka, Alişir Huday bulan ayırının yetip kırıp başlıyor. Ayratien bellerin koşunu goğrağı duran koşunu külpeye kun edip, Mahmud Sultan'ın kellehini alıp, on çadırını yumuryalar. Ayırına ter haral koşun yol başlarının biri, bunu görüp öz gözüne anılmazık kuluyor. Ol yerini vurulsa, yetip gelen koşun öğlerin güdün kâr eken. Yönündenim Kenevir padişah'ın, Hasan ile Muhammed'in koşunu yetip geliyor. Ol ağalığı yıkır gelip kaçmaksı oluyor.
Bunu gören goşun ulu baska galya. Eýerlerinden ne baýdak we ne sadyr. Iki tarapdan gabak garşylyk görkezleri gılaşdan geçirip durlar. Ýaralaryny taşlap tow edip, üýüşüp oturunlarda hiç tat diýenek. Ene şeýdüm, bir salymyň içinde. Orşak paly çözülüp duruveripdir. Tenýwer paşanyň goşundan bir adamym ölmän, ýeňiş bir uruş tamamlanypdyr. Mahmud Sultan öldürilenden soň ornuna tenýwer paşa berildi. Uruşman boyun goşunlaryň hemmesi musulmançylyk kabul edildi. Kederi taradyr Hasan Tenýwer paşanyň ýurdunny Muhammed bilen Melikeň toýuny tutýar. Bu toy bütün halk golup toýlanýar. Söz soňy, watanymyz garaşdyryny alyp, halkymyza ýöne dini diýip desurlaryny gaýtaryp bermek bilen, meýerlik gajdar peýalwanyň hormatyny bina edilen imaratlar, onuň ruhuny tirhegine galdyrmak üçin şekilin zähmet bir ýere gelip gören her bir adamy haýrana galdyrýar. Bu olsa, bizim ata babalarımıza koyulyan şungur hormaty, belen sarpana anladı. Ine şol hayır sowaby işlerini alıp baran adamların käbiri barada da, kelamagy meýerlik gajdar peýalwanyň ömür beýany baradaky ýazgynyň ýerine goşmak makul boldy. Öňkü saýwdarga din imanymyza, diýip desturymyza diňden ýol açylyndan soň meýerlik gajdar peýalwanyň daşynyň mähellesi has tartdy. 1991-nji ýylda bir ýerde meýerlik gajdar peýalwanyň ruhuny sadaka beriljekdi barada Türkmenistanyň ähli ýerine habar ýaýrady. Şol gün ziyaretkana Goran Şuruň häzirki Felinzan beriji müjegiri Amanyl Gurban oğlu hem ýoldaşlary bilen Aşgabatdan duşuga ilkinji gerek gelýär. Gen ýagdy. Ähli adamy ýöňden tanaşýar bolupdyr. Birdenem şo ýerde aman gelýän batyl gözüniň asylyny giýjek göründüýüşi ýadyma düşdi. Şo wagtlar 14 ýaşyndaky ýetkinjekdi. Bir geze o jygy baby bilen ýatirka düýüş görýär. Düýüşinde bir ak eşikli, ak sakally ýaşly adam onu arkasynda alyp uçýardy, bir öwlüýe eltip düşürýär. Soňra maňa oglum, ömrüňi şu ýeriň hyzmatyna geçirgin, bagyt tapardyň diýip, ýene alyp gaýdan ýerine getirip düşürüp gözünden gaýyp bolýar. Bu waka ýadyna düşüp, ol töwrüni täzeden göz aýlaýar bolup, hut şu düýüşine baran ýerine gelenini bilýär. Sebäbi oňa ähli tanyş bolupdyr. O mundan öň meýerlik gajdar peýalwanyň ziyarethananyň bardygyny eşitdi. Onuň bu sokdugyny bilmeýärdi. Tadaka müňlerçe adam ýygnanyp şol gün meýerlik gajdar peýalwanyň ruhuny enseme jan öldürildi. Udoklugynyň dowamyna kelim gerek aýet töw edip ýylgaldyryldy. İl günüňde beýik ynhany goýan beren sarpagyny öz gözü bilen gören amany geldi. Ýene de şol gece düýüşünde gören ak eşikli, ak sakally ýagşy adagyny gözüne getirmek ýerenmi. Şu adam onuň gulagyna şu ýere hyzmat etseň ýalkanarsyň, paýt taparsyň. Köşegim diýen sözler täzeden eşdirip gitdi. Bu sözler ony öderkine goýmaýar. Aman geldi iki günden duşa gelip bir ýere ziyaret edip, o we ýaşullary maslahaty çagyrýar. Eger tutumuny oňlap ýer görkezseler, meýerlik gajdar peýalwany metçi, mehmanhana we beýleki derur bolan guruşuklary amala aşyrmak ýeşetdigini aman geldi olara aýdýar. O adamlar üýüşüp gelip oňa Goran Şuruň günertü gün mataryny ýer görkezýärler. Aman geldi bu ahyllysyň başyny mescit saldyrmakdan başlamak makul bilýär. O ýörüýte Hyýbo şäherine gidip Sadulla Miýat Kerim diýen ustad hünärmend alyp gelýär. Ene şeýleden bu ahylly işleriň başlanypdy. Kitabyň soňy